Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Şu gün 2025 ýylyň 2 apreli hepdeniň çarşamba güni. Hoş geldiňiz Türkmenistan Demokratik Opozisiýasynyň platformasynyň kanalyna. Hormatly dinleyijiler, şu gün meň bilen efire Demokratik güýçleriň koordinasiýon centrynyň ýolbaşçysy Muhammed Ökün. Muhammed ağa, eşdiýärmi meni? Eşken. Assalamu alaykum. Selamünaleyküm ve aleykümselam. Salam vatandaşlar. Temamız giň temam arkada hökümeti ynok Türkmenistanyň uly çalışmalary garaşýar. Biz şunu giňlerdi, şu temany giňlerdi diýdik de, giňlederlip. Şoň üçin biz köp tatlary şu tema sarapsa, şoň üçin biz bagşlaryň öňünden. Ine Muhammed ağa, men bir näçe video Şu birinci şu kısa haber aýdaýly Murad ağa. Eşdiýärmi? Şu kısa haberden başlaýly. bolýar. Bir minut. Bir minut. İnternetim kesme. Doňtugmy diýe. Murad ağa, eşdiýärmi? Murad ağa. Muhammed ağa, meni eşdirýärmi? Eşdiýär. Ýani komandirovkada bolan internetim pes. Gelin onu hormatly vatandaşlar, biz şol gysal habardan başlaýly. Ve bizim vatandaşymyz Sakardan, Liwap vilayatynyň Sakar etrabyndan ine şu ýaly video ýapdyr. Gelin şunu görelim. Sakar şäheriniň ýaşaýdysy Babacan Amanow. 65 ýaşynda. Sesi gowy eşdilen Murad ağa. Ýani özüm bilen 8 çağan terbiýelep ýetişdirdik. Häzir eşdilýärmi? 4 ogul, 4 kız. 4 ogulun biri çağalykdan maýyp. Şu 8 çağany kemala getirýänçe men ýeke gezek hökümetden ýa bir kysym un ýa bir çençe ýa soramadym. Gecem gün işledim, kemala getirdim. Döwletden hiç ilham tamaçylyk edilşumadym ýok ýöne. Ýöne bir soran zadım, Ecem Pagirden galan mellek yerini öz adyma geçirip, çäklerini anyklap, döwletname almak maksady öyle 2021-nji ýylyň 26-njy iýununda Sayat etrap häkimligine arza bile ýüzlendi. Ses gelen Murad ağa. Häkimiň kemsitmesine de duçar boldum. Onda da işim onsa borla diýip ýene işimi gysyp saklandym. Gara şular 8 ay meniň arzama seretmediler etrap häkimligi. 8 aýyň dowamında men vilayet häkimliginiň kabul ediş toparyna da bardym. Ýagdaýy aýtdym, ýaşly 7 günde sen arzana seyrederler deydi. Onun geçti seyredilen zat olmadı.
Soň 21-nji ýylyň awgust aýynda hemem oktyabr aýlarynda 21-nji ýylyň prezidentin iş diýwanına hat ýazdym. Hiç şiýlik jogabam gelmedi, ütgän zadam bolmady. 22-nji ýylyň ýanwar aýynda 24-nde Türkmenistan Meclisiniň başlygyna hat ýazdym, prokurora da hat ýazdym, Türkmenistan baş prokuroruna. Diňe şondan soň baş prokurordan jogap geldi maňa. 5-nji fevralda, 22-nji ýylyň 5-nji fevralynda, iýundan bu ýylyň fevral aýyna çelli hiç ýyl ütgän zat bolmady. Gara şondan soň etrap häkimliginden ýuristi gelip mellekerleri ölçedi. Elme kağız verdi. Şu kağızın esasında kaziýete ýüz tutmagy maslahat berdi. Menim ähli resmenamalar dogurlap 4-nji maýda 2022-nji ýylyň 4-nji maýynda Sayat etrap kaziýetine ýüz tutdum. Hiç ýyly netije bolmady. Sentýabr aýynyň 10-njynda 4 aýyň dowamında arzama seredilmenden soň vilayet kaziýetine baryp arz etdim. Vilayet kaziýetinden maňa 4 ay bolandygyny aýtsamam, ýaşyl ýene 15 günden soň serederler diýdi. 15 güniň içinde serederler diýdi. Eger seretmeseler, soň ýene habarlaşaýdy. Näl kanun oldu, näme boldu? Mene aklym aýra. Sonra men bäri açak seretmem, bärde garrylykda bir ýat geçirgen peçelen soň öz ýazgylarym bar, soňa demedi boldy. Soň ýene başlandy. Hormatly prezident, size de hat ýazdym men. Ana şu ýagdaýlar bolup dur diýip. Ya hatym size barmady. Ya da bilmedim. Hay sebäpleri boýunça sizden jogap gelmedi ona. Ahir oktyabr 22-nji ýylda oktyabr aýynyň 10-njynda arzama seretdiler. Seretdiler de göze görünüp duran hakykaty inkar etdiler. Meniň getiren suwutnamalary. Diýri şaýatlarym bar, ana diýende olaram diňlemediler. Diňe goňşymyň gepi bilen bilim oknam üçin. Ya ortada para peşkeş barmy, ya bir wezipeli adam o arkada durmy. O zatlardan habarym ýok. Ýöne şeýle ýagdaý boldy. Bil kastlaýyn getirdiler de tez yerden gazy kakdylar. Men şu arada soň ahir yüzlenmedi, kapym galmady. Prezidentin iş diýwanyna ýaz. O meclisiň başlygyna ýaz. Adalet ministrligine ýaz. Siziň özüňize iki hat ýazdym. Neme 23-nji ýylyň maý aýynda siziň huzuruňyza da bardym. Köşke bardym, ýani köşküň başyndaky oglanlar ýaşylym seniň meseleňi çözerler diýip meni inandyryp köpetdäk etrap polisiýa bölümine berdiler. O ýerde de çözülen zat olmady. Garaz gep uzalda oturmaýyn, hormatly prezidentimiz. Eger şu mesele kanuna laýyk şaýatlaryň görkezmesi, göze görünüp duran hakykatyň metrin, ölçenen metrin hasabyna çözülmese, bilmedim, Sakar ýylynda berbatçylygyň bolmagy gaty ähtimal. Berbatçylyk bolsa, betbahtçylygyň bolar arasynda. Hormatly prezidentimiz, meniň asawr käsem doldy. Öňkü şahiriň aýtşaly 40 ýyl maýa gezýänçäň ýekece bir ýyl ner gezgen diýen yer bardyr. Mene 4 ýyl maýa gezdirdiler. Indi eger şu mesele düzelmese menem ýekece bir güna ner gezjek bolan. Indi bilmedim, ahiresi türmede geçirmeli bolsa belkim takdir şeýledir. Allah Taalanyň maňlaýy ýazan şodur da. Kaçar yerimiz ýok. Hormatly prezidentim, ana mena ýüregimdäkini aýtdym. Şulady özüňiz göz öňünde tutup şu mesele özüňiz goşulmasaňyz, şu mesele ýyllar boýy dowam eder.
berbatçılygam bolar, betbakçylygam bolar. Gara şu mesele çözülmese ha bolanok. Yine ne aydın? Eğer benim aydan sözlerime inanmasanız tapağı yok, çağırın men gün yanınıza barayın, kabul edin, men size akıl subutnamalarımı eltip gözünüze korkutayım. Yoksa da gelin ana Sakarya iline, benim öyüm var, övzarım var, aftıklarım var, oklarım var. Önünüze saçak yazar, bir kese çay veririz. Yani hürmetli prezidentim, şöyle de gayret etmeseniz, yağday katı ağır. Vaktinizi alan için bağışlan, dinlediğiniz için minnettar. Mena netice çıkarır mı kanınız deyip, en sonki damca, bundan anırda mende hiç zat kalmadı. Kanun esasında bu zat etmeli, o zat edip çıktım. Mende bu zat arka bilen pul yok, para verere pulum yok, arkamda durara vezifeli adam yok. Hoş sağ olun. Yine şun bilen şul adam aýdýa, men sabır käsem doldy. Şu welek çözülmese 4 ýyl görüş gutordy. Betbaşçylar garaş diýip, ýani prezident predüpjüler diýär. Yine bir de IP'ler halk taýýar, halkyň sabır ýani käsesi doldy. Indi halk aýtmasak graždan uruşy bolar. Şunu kanun ýoluna getirip, iki tane ataly ol prezident eýýem 15-17 ýyldan beri oňuran oklar wezipelerini Türkmenistan katastrofa etdiler. Şular gitmeli, şular halk inananok. Olar milli lider hem däl, bu prezident hem däl. Bunun çözeýän zatlar ýok. Şurada korrupsiýon hökümet ılgap, pul berip, onu berip, ýani ol bazarda jygyrlyk bazarına bara, pul berip bazar bir kançylyk töwda gidýär, şular bir kançylyk töwda edip ýatyrýarlar. Basşlar edip. Indi sen pikirin näýdi? Halk taýýarmy, ýataýar? Murada, bende häzir halk taýynya taýylmasynyň üstüne birinciden şu wagt men hemme watandaşlarymyzyň ünsün çekjek bolýan zadym, şu adamyň, şu watandaşymyzyň jany howp astyrna. Sebäbi ekrana çykyp bütün halkyň öňünde Türkmenistanyň prezidentine ultimatum berdi. Inni Türkmenistanyň prezidenti eger kasam içinde wapaly boljak bolsa konstitusiýa, eger men kanuny prezident diýen bolsa, bütün dünýä jemgyýetçiligini anlamadyk bolsa, onda gelmeli şu meselesini adalatly çözmeli. Ýöne bizde adalatsızlyk bolan üçin, hükümet oğurluğu için, haramzadalığı için bu meseleni adalatlı çözmeye gerek, adaleti yerine getirdiğip yüz tutuyan adamlara azar veriyor. Şol için vatandaşlar biz şu vatandaşımızı kollamalı birinci de ehlik. Şu vatandaşımızı kollamaklık yani Türkmenistan'ın içinde hükümet yol başçılarını kanunu yerine getirmeyene mecbur ettiğini getiriyor. Yani kanunu yerine getirmeseler yurt bulaşıklığını yurdun içinde adalatsızlık hem yerde yayrap halkın sabır kasesini dolup o zaman bir topar bir pervayçılığa getirmeyeni şolum öz dili bilen aytıp otu. Şol için dünya cemiyeti adam şuna yeter. Eğer yurdun içinde adalet bolmasa graždanlyk uruşuna gidiyor. Şol için parakatçılığı üstün etjek bolsaň, şu adamı işleri adaletli çözülmegini biz hemmemiz talep etmeli. İkinci ştada üns berjek bolýan adam Türkmenistan'na sistema şeýle bir gurnalan hükümet yol başçıları, hükümetin içindeki işlep yörelle, hükümet olara ucuyipsiz aylık tölemegi bilen olary haçanam doğrunuzda alanına doğrunuzdan bir kanunçılık edip pul kazanmana itikleye boşama öğretiye. Eğer de şun kun Berdi Muhammed'le gelip şun meselesini adaletli çözsere
Onda bir tavır hükümet yol başçılığı türmeye düşmeli. Sebebi 4 yıllap şu adamı, şu vatandaşımızı köseptirler. Eğer şu kösen adamla da türmeye gitmeli oldu, şolar türmeye bassa, onunla Berdi Muhammed'in düğümü çığırı kemmesi kutoruya. Onunla hiç kim ona kulak asmıyor. Şol çiğnen, şun kun biz, şu göreşte, şu vatandaşımızı korumağımız, şun iyiliğine durmağımız, şun meselesinin açık ayan çözülmelerini talep etmemiz esasi vaatın biri olup duruyor. Üçüncü ayetçik olayan adam vatandaşlar. 4 yıllar biz iyiliği giderli bizim aktivistlerimiz çıkış edip başladı. Haçanam adam, bir adam öz vicdanına, imanına dayanıp geldi, öğürlük geldi, şunu yana adam oluyor. Hakkını koğrat biliyor. Ben niye bir ömür 40 yıllar maya olup yaşamdan bir yıl iner olup yaşayacaktı. Türmeye düşmelen bolsam, neyem bolsam diye hakkımı yönü koruyacak diye. Şu adam imanlı adam. Şu adam vatansever adam. Şu adam öz çağalarının geleceğinin önüne özünü borçlu verip şunu yanık çıkış etti. Şuna hormat koyayım. Şun yanık bolayım. Eğer vatanımızda kanunculuk öğretecek bolsa. Eğer kanunçuluğu dikeltecek olsa, eğer başka yurtlarda kösenmeyecek olsa, yurdumuzun malına, mülküne iyi çıkacak olsa, ondan şun yanak olmalı. Şundan primer almalı. Dördüncü meselede aytacak olan adam vatandaşlar, hükümetin içindeki işleyen adamlar. İnni önkü devirde, sizin her bir kanun etyen hareketiniz, yani günne çağalarınıza çörek veriyen pulunuzun haram yoldan gelen için inni şun yanak adamla çıkıp sizi türmeye bastırıp biliyor. Şol için şu hükümete inni işlemengsiz. Siz kanunu yol bilen pul kazanıp bilmeli adamla. Bizim yurdumuz bay. Siz halkın tarafında durup kanunçuluğu yerine getirip siz arkayı yaşayabilmeli, halkın içinde silo korumata münasip olmalı adam. Yöne şu kezzaplı, şu haramzadalar sizi binamız ettiler. Şol için indemeyle hükümeti işlemek de erti kunturmektir. İnni yankı, inni halk tayinmasından mısın? Burada şulan hemmesi halkın tayinliği. Halkın tayinliği şu alameti, halk nimetçiğini bilmeye diyor, inni nimet belliğinden biliyorlar. Eline telefon alıyorlar da çıkış et yerler ardına ait yer. Doğru. Doğru diyen Muhammed'a halk hem ardayat gördü, köşke bark gördü, individualına, mesele çözülen ok. İnnayca vakt veriyen, çözsen çöz, çözmesen biz başka çözecek deyip aydıp başladı. Ekranı çıkayıp başladı. Bundan İner yaşayacak ne diyor. O ödem cevapkarlı adam. Katı imanlı adam. 8 çağatını hükümetin bir köpek kömür alman önüp östürdü. Katı bereketli. Ol çağalarını uli maranlı baylık şey deyip aydı bilen adam. Şun aktıkları çağaları hem mi gelecek tohum diyicimleri şuna kuvarık gedi bilen. Şun yanına hiçbir karamdada yanına var bilmiyor. Şun için yöne biz yeko koymayalım şunu. Biz go'llamalıyız. Gattor diyen Muhammed Agı taraf çıkış etmesek yaman materyal köp yetişmez. Olya. İneterden 40. maddan okap bereyim. Her bir adama fikir ve söz adatı käpilendirilýär. Ýanky adam öz pikirini, öz söz adatyny ulandy 40. ýani konstitusiýanyň 40. maddasyny ulandy. Hiç kimin adama öz pikirini erkin beýan etmegini gadagan etmäge, şonuň ýalda onuň kanuny laýykda ýaýratmaga päshet bermäge hukuky ýokdur. Ýagny şunu polis, MHM gelip aýır wideoňy eýt beýt diýmene hiç bir haky ýokdur. Meň telefonum temkin. Inni hiç kim özüň pikirini we ynam
ıhtikadyny beyan etmegine ya da olardan yüz döndürmegine mecbur edilip bilinmez. Yine şunu mecbur edip yani MHM gelip batışlar etip bilmeýär. Şu konstitusiýanyň 40-njy maddasy şunu gorýar şu adamy. Sakarlayan ki ýaşlygyny gorýar. Ödem şu hemme konstitusiýanyň kepili Türkmenistan prezidenti Serdar Berdimuhammedow. Hiç kim her bir adamın döwlet ýa-da kanun arkaly goralyan gaýry sırlary özüňde saklayan maglumatlardan başga maglumatlary kanunda gadagan edilmedik usulla erkin gözlemäge, almaga we yaratmaga hukuky bar. Ne şol adam 40-njy maddany ulanyny, ine 40-njy, ine 43-njy maddany okap bereýin Muhammed ağa. 43-njy madda raýatlara kanunda belirlenilen tertipde yığnaşıkları, yürüyüşleri ve beylik köpçülüklerin çäreleri geçirmek azatlığı käpillendirilýär. Yani şu metadyna biz adamları ýanky meçide çağırıp ýanky köşküne barmaly diýip aýtdyk. Yani şu 40-njy maddaň esasyna. Indi çykyşymyzy dowam edeli, konstitusiýa ýene gaýdyp geler. Men başga bir material köjek bolýan. Şu materialy geçmekak Muhammed ağa dogry elekkeşde şu adamy gollalyň. Şu adamyň owdaşlary, şu adamy tanıyan adamlar bize habar tutup berin, habar aýdyp durun. Eger şu adamy baş etseler, biz hemme mass mediýany galdyrýar, biz hemmene hat ýazýar, biz Türkmenistana basışlar etdiler. Şu adama hiç kim işlat degmedi ýaly. Bize habar berin, eger şuň owdaşy bolsa, şuny tanıyan bolsa, maşgalyndan habar bilýän bolsa, bize habarlar berek. Telefon ine men ýanky adamyň aşagyna bardyr. Isleýän wagtyňyz habar tutup bilýäňiz WhatsApp'tan, Telegram'dan, isleýän ýerinden, Facebook diýdi, hemme sosial mediadan. Ine biz çıkışymyzy dowam edeli Muhammed ağa ine sedin. Oguljahan Atabayewa, Gurban Ulyň gyýdy. Ine şu wagtynda biz beýan edip durmaz ýa şunu häzir Gurban Uly bir gepinde meclisiň başlygy etjek boldy. Indi bir gepinde gönüňi zam ministri gaç gitdi bolun, ýanky daşy işler ministriniň zam ministrini etjek bolýar. Ondan Raşid Mereda etjek bolýar. Bir gepinde prezidente gönü, ýani Serdar prezident etjek bolýar şunu. Özü bilen ok ýa naklaýdy wagt Murada günne bir zat diýär. Şondan Türkmenistan bulaşyk. Özü bilen ok diýende. Günne bir zat gelip diýär, günne de täzat, bir de ýetişemdi o. Bir de karışıp oturuyor diye. Kaçan ahirki bir netije çıkarıyor yani. Şu ýaly durmuksuz, etjeklerini bilmeyen, günne gorkup ýören adam Türkmenistan'ı dolundurýar. Gelin şu materialini yine Adatlyk radioda gowy material goýupdyr. Şunu sezerliň hormatly vatandaşlar. Oguljahan Atabayew halk maslahatynyň başlygynyň gyýdy we prezidentiň aýal dogany. Döwlet mediasy ol barada övgüli reportajlar berýär. Erkin metbuat çäklendirilýän Türkmenistanda. Ozal diňe Gurban Berdimuhammedow onun prezident oğlu Serdar ögen bolsa indi geçen dekabrda Atabayewa takatynyň ýolbaşçylygyndaky haýır sahawat gadazany. Komandalar meyatesi çağırı himayet vermek boyunca hayır sahawat gadazanyň bejerişi işleri boyunca vice prezidenti vazifesine Oguljahan Atabayewa teklif edilýär. İlk wagtda ona döwlet siraglary berler. Atabayewa indi ýurdun adyny daşy ýurtlar wekilleri garşyndaýar. Adatlyň çeşmeli hökümetleriniň Atabayewany has uly döwlet wezipelerine taýýarlaýandyklaryny aýdýar. Berdimuhammedow prezident wagty berka şahsiýet soňundan maşgala agzalaryna geçip on görülüp eşitilmedik derejesi ýetdi. Berdimuhammedowyň durmuşy emlaklar bardaky jikme-jikleri aýan edilmeýär. Ine şu real material munem diýecek Muhammed ağa. Biz şu arada köp material berer durur. Sebebi Türkmenistanyň hökümetine Gurban Uly Berdimuhammedow ynanynyň. Şoň üçin çalışmalar bolur. Bir toporny aýyp öz maşgalasyny getirip başlar. Öz bir daş garyndaşy da bilinmedi ýaly. Gyýdy, ogly, ýegenleri, ýanky aktygy,
Bul bara gönden göni hökümet basyp aldy. Şoň üçin asuda asmanymyz var. Asuda asmanyň aşagyna her ay 150'den gowrak adam şu rejimiň esasyna ölýär. Olar oduň içinde. Türkmen halky oduň içinde. Hasaplap gören 150 adam eger bir ayda ölýän bolsa 1800 adam bir ýylda ölýär. Şu rejimiň ýa-ni şu rejimiň esas üçeriň 1800 adam ölýär. 1800 adam her ýyl ölýän bolsa bir protestde bir adam öldümi? Ya bizim çağıryan protestimizde oda çak bolýanyz, ot gidip dur, adamlar yanıp dur, ölüp dur. 1800 adam bizim dogan anlaşymyz ölüp dur. Şu baka oda atýan öňkü emheme metodikasy aýdýarlar. Şoňa ahyrym edýär. Indiki video edelim Muhammed ağa. Men şakyrna bir de aýdaýyn bir kagaz. Aydın. O şaklardan olsa Bende Murad ağa, bulan Berdi Muhammed bilýän nämeden gorkýar häzir? Gorkýan dady hökümetin içinde bir topar organlar var da hökümetin yol başlaryny aýryp bilýär. Meclis, ondan sud sistemasy, ondan prezidentlik, şu adam öz gorkuşunda keseke adamyny şu tak getirecekkä bolýar. Suduna başlygy öz ýakyn adamdyny goýjak bolýar, iň ýakyn ananýan adamdyny. Prezidenti koydu özü parlamentin başlığını onu getirecek halk maslahatının başlığı ol. Birden halk yığınlaşıp halk maslahatını geçirip de prezidenti ayırmalı, iş oradan aktif. Birden şonu yanaklar edamahıllı deyip şolun aladıkları öz nemelerini en yokorku hükümeti bir kanunla ıhlan edilmenin evine geçecek oluyor. Bir kaptanlanan odan propaganda yayratıyor. Halkı çağırış etmeli, bir kanun hareket etmeli, yürüyüş etmeli, ol bir kanun molya falan molya deyip o propagandanın bir kaptanından alıp var ya. Kıyın gördük bir tavır daşar yurtta opozisiyle de şunu kaytalıya. Siz halkı odun önü ilkiyeniz falan etiyeniz. Sen haçanan bir hükümetin içinde hiçbir kanunu yol bile. Sen hükümette siyasi ütkeş girdip bilmesen onunla halkın başka ne alternatifi var? Başka ne illi yolla bilen gelmeli halk öz ardına itmeli, öz meselesini beyan etmeli. Öz hukukunu ne illi kollamalı. Şol için bir yurdun içinde eğer hemme kanuni yolla yapılsa kanuni yolla bilen hukukuna yetip bilmesen halkın hakkı var islenlik amatlı yolu bilen hükümetin içinde siyasi ütkeşler girmeli. Şu sebepten dünya cemiyetçiliği oynap tavlandığı şey avat taylağı geçirmeklik, impeachment vermeklik, sudun reşeniyeti bilen hükümetin içindeki ütkeşler geçirtmeklik, halk maslahatı meclisin yığınlarını geçirip de meclis hükümet ispalniyetli adamlar ayırmaklık, hemme şu yolları koyulur. Miting geçirmeklik, metbuat azatlarını koyma. Şu yolla bilen sen parakatçılıklı olduğun yurdun içinde siyasi ütkeşler geçirebiliyor. Haçanın Türkmenistan'la olan hiç hayfi yok bolsa halkın islenlik hareketine bir kanuni otursa bir kanuni olara azar verse onda şu yurdun içinde islenlik yolla bilen sen hükümete ayırabiliyor. Şol için ona bir kanun değil mi? Şu sebepten hem on her yıl hemme yurtlarda Adam Hukukları Deklarasyonunun yerine getirişine atçöt veriyor. Devletleri ondan rekomendasyon veriyor etmeli. Şol için hiçbir opozisyoner şunkun Türkmenistan'ın şun yanak yağdayını hiç kime aydı bilmeye. Onu etmeyen bunu etmeyen. Ve Türkmenistan'ın dolandırıp oturan cinayetkarla sana hemme kanuni yolları ayıran. Şol için islenlik yol bilen, islenlik fırsatlardan ayrılanıp hükümeti öz islenliği boyun etmeyene cemileşmeli. Doğru Muhammed ağa biz kıssarlığı gidelim materyal köp. Böyle. Yine yeni bir gerek men yankı nimeleri okuyacak bolyan şol meçitlere Ramazan bayram namazına baran adamlar.
Assalamualaikum TikTok oyuncular. Beredin. Yine şu gün Köşün mescidinden bayram namazına baran adamlar ne şular. Şahırın içinde hemmetin cemlendim. Şadım badır ödüm tutuldum. Elhamdülillah. Dinge bar mescidin adam düşük. Yine senedim. Allah'ına. Kavul olsun hemmetin. Assalamualaikum. Sorasalar bizden kimse Elhamdülillah Müslüman be Ramazan, Ramazan, Ramazan Barışacak her yılın miray Ramazan, Ramazan, Ramazan Sorasalar Yine Muhammed Ağa şol meçhitlere biz çağırdık, aktivistler çağırdı. Bütün demokratik opozisiya çağırdı. Berekellah hemmetler, hemme çağırış edenlere ulu tanrı yapsın. Berekellah adam yaman köp bardı meçhitlere. Birinci etabı biz burnabildik, ikinci etabı meçhitlerden köşkününü bizim tek o meselelerini çözülmedik, yönü üstüne işleyen stratejiyamız çalışar. Şoň üçin halkymyza berekellah diýär. Her kim goşuldy, adamlar üýüşdi. Yaman köp adam bardy. Bize maglumatlar häzirlemekdir. Olum hiç. Esasy gazylan ýeňiş Berdi Muhammedow şeýle bir gorkup awada gaçypdy. O ýerden samolyot gaçşak boldy. Oğullan taşlap köwüzede. Şoraýal gorkdy. Şoraýaly ýanky onuň daşynaklar gorkdy. Şu gede kalk alır diýip ýanky gaty bul ikinci gedek gorkdy. Eýýam şu 10 ýaşyň ýanlarda 2022-de gorkdy. Nämäni uranmada ýanky protest we şu gedek eýýam ikinji gedek gorkdy. Inni şonuň arasy tit bolar. Biz muny alýas. Hormatly iýleşler. Halk taýýar däl. 33 ýyl geçdi. Mundan meter näçe ýene 33 ýyl gerekmi? Halk taýýar bolar ýani. Gördüňiz ýanky adamy çakyrla ýaşulyň aýdýan dagatary. 4 ýyl o ýeragatnady, bäri gatnady, köşke bardy, adalet ministri hemme barçyk, hemme prosedurary edip çykdy. Başga ýol galmady ýa. Wagt berýän ýa çäre görüň, ýa bet başyna garaşyň diýip hem ölüme taýýar bolar. Özem 8 çağan kakady. Eger şol taýýar bolsa, beýlikler halk taýýar. Şoň üçin halk taýýar däl, ol beýle däl, ol ýalan urun. Biz her wagtym taýýar. Öňden märi, ol ata-babalardan märi, öňkü zamanlardan märi türkmen halky demokratiýada ýaşap gelýär. O diýmek näme? Bir şerkete başy bar, bir tohumyň öňünde durun, gapdalyna ýaşullar bar, parlament bar. Gapdalyna da suut bolan wagty ýaşullar, halk we şerkete başy üýşýärler, şo ýerde karar çykarýarlar. 3 tane hökümet bardy. Häzir biz şonu isleýär, biz ülkeşikleri islemde. Biz halkyň saýlan adamyny goýup şondan talap etjek Türkmenistany dogratdyk diýip. Ine isleýänlerimiz. Ine şunu da demokratiýa diýilýär. O demokratiýa eden etdirlik däl. O Niýazowyň aýdyşýaly, ýa Gurbanuň pikiri diýýäli, ýa bir topar emhemen aýdyşýaly. Ýok. Demokratiýa jogapkärçilik we haklary her kim boyun alyp şonu etmeli. Hakdan, konstitusiýadan çykmalylar. Yine men size misal getireyim. Fransa'da Sarkozy'ni 5 yıl bastılar. O Marie Le Pen deyip Putin'in oynatgysy var. Onam yine de 5 yıl bastılar. Ödem ştraf ettiler. Yine ulu partiýanyň ýol boşdy. İkinci döwletde ikinci adam şol Macron ise şol prezident bolmaly. Yine bastılar, tutdular. Bir topar pullary Doğu arnaşlarına paýlapdyr, onu alypdyr, bunu alypdyr. Hökümet pulunu yine tutdular. Çekilýär. Näçe kanunlar Ýewropada işler, näçe Türkmenistan işlemeler. Konstitusiýamyz näçe Türkmenistan işlemeler, näçe Ýewropada işlemeli. Ine şonu isleýär. Adalatlyk isleýär. Biz üýtgeşik zady islämiz ok. Elementarny haklar adalatlyk bolar ýaly. Hemme zat baýlyklar, mümkinçilikler deň bolar ýaly, prezident bolsun, çopon bolsun, ine deňlik isleýär. Adalatlyk, deňlik, dogunlyk isleýär. Ine 3 zady isleýär. Şoň üçin bagşlan şonu biz gazanmasak öňümüz garanky. Bir sany tohum, bir sany zulüm, zalimler zulüm edip, halka zulüm edip,
halkyň işini gurtdylar. Bizim näme? Imsim oturulmy. Entek bir taýýar däl. Entek durun meditasiýa etmeli bir 30 ýyl. 30 ýyl meditasiýa edip kelleler açyp, ondan ýöremeli, şeýle pikir etmeli. 30 ýyl bolanna 2 generasiýa geçýär. 2 tane ýanky adam 30 ýylla hem eýýän maşgal edinýär, çağa edinýär, 2 tane generasiýa geçýär. O nähili biz taýýar däl. Şu zatlar almak için haklaryny, konstitusiýadaky jogapkärçiligiňi almak için sen dogulundan taýýar. O näme sen taýýar däl. Kim diýär taýýar däl? Senin adamdan sonra sen Mercedes minmäne taýýarmy howo? Taýýar. O diýmek Mercedes mint bilýän bolsa, samolyot sürüp bilýän bolsa, aeroporta gidip samolyoty min Türkiýe bart bilýän bolsa, tehnologiýa ulant bilýän bolsa, o näme konstitusiýa düşünýärmi? Ya o näme gowy, näme erwet düşünýär goýýanmy? Düşünýär. O näme taýýar däl? Näme şoraýa Türkmen samsykmy? Ýok. Bilýär, bizden gowulýar. Halk bizden gowulýar. Şoň üçin biz elementarna ýaşaş üçin şertleri dürütmeli. Onan şu lüksany ataly bize hiç wagt bermeýär. Ýörüýte 2 kurs saklaýar, halky ýanky genotsid, finansiýa genotsid eder ýaly, garyplykda saklar ýaly. 6 esse tapawud bar 2 kursun. Ýörüýte işler dördülen halk her wagt ýa çölüňinden ılgasyn, wagty bolmasyn ýanky azat, spokojny ýaşamana, pikirlerini açmany wagty bolmasyn. Diňe şu ýanky çağa eklemek, iş tapmak. Spetsnaz. O Türkmeniň diýýän spetsnaz bolukma garagy. Üçüncü, herket adatlygyny durulmaly. Hiç ýere gidip öwrenip gelämedin bir zatlary. Adatlykda ýaşap gelip men kellem artmadyn diýip viza rejim. Ine. Ol Afrika gider ýaly diýär, ýöne başga döwletlere goýarmy. Ine. Muhammed ağa, indi ýene bir video öküzek bolýan. Ine Türkmenistanyň ýollary. Gelin seyredelim. Suud asmanymyz var, wagt arkadamyz var. Ine seyredin. Aşgabat daşy oluyor. Şu oğlum her yıl, her ay bir näçe awariýa bolup adamlar ölýär. Arkadaş şehrinin 2-nji tapyr gurandan şu ýoly edir ýarym ýylda gurup halkyň pulunu berip şu ýoly gurup halka bagşla diýmeli. Ine Türkmenistan prezidenti şonu etmeli. Etme daha şol gerekkä bular. Adem olup Adem kadrini bilmeyin. Adem olup Adem kadrini bilmeyin. Onun ağır otlak görünmez yarsın. Sülüvünü sızmanisin bilmeyin. Onun yine sızlıyın lan yarsın. Hudayım haklatın şerdin kahardan, minnetli aşk olur zehir. Adem olup Adem kad. Indi ýene Türkiýany seyredip geçsek Muhammed ağa Türkiýede köp geçen wagtdy. Ine ünsüren Muhammed ağa Türk halky öňe çykyp haklaryny gorýar. Türk halky taýýar, ýöne Türkmen halky taýýar dälýärler. Türkmen halkyna mümkinçilik beren oklar häzir MHM bilen polis imtim otursun. O gurbanyň serdara köçüde ýöne ýyrtyp dünýäler. Meclisi, parlamente çalyşyp hemme datlar döýýärler. Edil bir günde hemme datlar gorýar. O näme taýýar däl. Şolary may berilen o. Ine ol başga gurrun. Ýöne taýýar däl halk. Odat diýenler. Onuň içinden etmiyor. Bunu vurup öldürüp türmäge salyp hemme dat edip ýörler. Depgilep ýörler. Konstitusiýany kelletine beýdirip ýanky halky edip ýörler. Talap ýörler.
Balkan vilayetinin polis bölümünün başlığı ministerstva her ay 1 milyar manat eltip berýär köni. Ülkerýärmi? Diňe polis ministrliği näil halk talýar. Halk taýýardamy. Halk şol presiniň aşagynda. Siz näme pikir edýär Muhammed ağa? Öňde şu bir uly yalan halkyň aňyna salýarlar, halk taýinlädi. O näil halk taýinlä? Şu näme priznaklar var? Näil sen halkyň taýin däligini biler ýalyk näil bilmän. Hemişe historiýada aýdyp gelýän zat. Bir revolüsiýa bolmagyna näme şertler bardy? Hökümet dolandyryp bilmese, halk islemese. Bizim ýurdumyzdy hökümet dolandyryp bilenä. Şonu hemme kişi bilýär. Çağadan tut bilenä. Diňe halky köpeýärler. Pulum ýok, okuyupam ýok. Hiç bir wejdany da namusam ýok, kanunan bilenä. Anarhiya. Hökümet dolandyryp bilenä. Halka 1 milyon Türkmenistanly başga ýurtlarda kul bolup berdi. Eger şoňa razy bolsa, şo taýda ýaşardy. Ýurduň içinde halk oly hemmesi arda ýazyp näme etjegini bilmän eýlek-beýlek gurnup berdi, aç gedip berdi, o görüp otyr hemme zatlar. Ozaň nähilli ştada sen gelip bir siýasatçy bolmaly ýa bir watanyň grajdany bolmaly, halk taýinlädi. Näme taýinlädi? Näme tayin bolmaly? Sen belaňy aýyrmaly. Seni şu betbahçylyga salýanda bewete aýyrmaly. Sen halkyň gulçylygy öwren bewete aýyrmaly. Oňa aň gerekkä oňa. Oňa sen institut gutarmak gerekkä. On garşyna çykyş etmeli. On garşyna hereket etmeli. Korkmaly da, aýtmaly aýtjakladymy. Şol için o halk taýinlä demek ol KGB'nin gurrugy. Oturup siz akmak haçan taýin bolany özüňden ýurt düzeldip bererini bir tofor akmaklan gurrugy. Şol için mara bu hiç gurrun etmek gerek. Kim şu pikir aýtýan bolsa akmak. Ya da düşmana hyzmat etýän adam. Ya özleri korkup gören adam. Bizim halkymyz näil ýaşamaga munasip dämi? Näil sen taýinlädiň ýani ýaşamaga munasip adam dädijek bolýar. Ýanky nemäni gör Babajany? Şun ýanak bar sen. Şu Amerikanyň içinde gözläm tas bilmeýän, bereket egerne. Bir owada ýaşap, şun ýanak hemme stansiýalary kanuny ýol bilen gidip öz göpini ekrana gelip arkayn aýdy bilýän adam yaman ağ. O näil taýinle. Gözde näil kulturny, diplomatik öz ardyny aýdy bilýär, beýan edi bilýär. O näil taýinle. Halk diňe bir zatda şu neçelliğin korkutup takladylar, hereket etmeýän ýekemi kadýadylar. Inni bizim kahraman oglanlarymyzyň hereketi bilen şo korkuny aýyrdyk. Yekedäligini bildirdik. Kim şunu ýana hareket etdi, müňlerçe adam şonu gollajagyny belli etdik. Inni adamla imanyny wejdanyny öwrüp geldi. Şol üçin hem aýdyp otyr. Bolýam. Muhammed ağa, inni biz ýanky şol Halmak Toýunow iki gerek çykyş etdi bize garşy, ýanky bizim edýän işlerimize garşy. Gelin şoň çykyşlaryny dernäliň. Şoň pikirini dernäliň. Biz öz bilen işimiz ýok. Näme diýär, näme edýär işimiz ýok. Ýöne şoň pikirini. Şol pikir ýaýradýar, ýanky bir siýasatçy bolup ýaýradýar. Siýasatçy däl bilemem ony. Öň Türkmenistan parlamentinde işläp Niýazow hemme parlamentdan adamyň pikirlerini satyp ýören adam. Soň etrapy hogurly, etrapda da ýanky Newt'da da o ýerde onu atyp o ýerden gaçyp gaýtdy ýanky aýal maşgala diýip. O ýerde de bir topar haramlyk etdi. Oňa bir işimiz ýok. Gelin seyredelim. Hormatly vatandaşlar, ine şula adam Halmak Toýunow diýen adam bir hereketin bir ýol boşdymy bilemok kimdigini. Şol erteden akşama çykyş edýär. Käwagt gowy çykyşlar edýär, käwagt ter çykyşlar edýär. Şuň ýanyna başga bir ýaşly bar, Iklimow. Ol töwelime gowy çykyşlar edýärdi. Iklimow häzirler görünok Muhammed ağa Yaranow diýen. Biz oňa saglyk arzu edýär. Tiýden ýanky ýene de görüşe goşulyp ýanky
diktata karşı görüşür diýip pikir edýär we şonu arzu edýär. Gelin şu ýaşulyň diýen zadyna biz dinläýäli we näme şu diýär? Şuň pikirini biz sejeräli. Salam, hormatly ýurtdaşlar. Bugün 27 mart 2025-nji ýyl. Bugünkü etçek bolýan söhbetleşdigim bir ýurdun içinde bolup geçişek ya bolup geçýän wakalar bilen baglanşyk bolupdyr. Bir şunu diýälik, bir hepde bäri ýurdun daşynda ýaşap beren özüň aktivist atlanýan adamlar halkyny ömürdäki ýekşenme güni ýagny 30 martda şol namazdan soňra adamlar meçide gelen adamlar namazdan soňra hökümete karşı yürüyüş etmeler kimse o parkoşunu varmalıkın yankıda vilayetlerde hakimlerin önüne varmalı. Şu vardı ben sizlerle fikrim paylaşmak istiyorum. Şunu sabır edip dinlen, oturun, önünüze gerek netice çıkarırsınız yurttaşlar. Herkes adın göz başı var deyip ben aytıp gelyen, şu protestlerin ya hükümete karşı anlık var diyen hareketinin, işinin, halkı tayyarlamanın öz geçmişi var, tarihi var. Şu zatlardan başlayın şunun kuvunu gelip getir. Ne için? Şol döwürki protestler nasıl barmadı ya bolmadı. Zatlar sebepler nämede ýakynlarda indi bugün kuvun näme edilýär ya näme ediljek. Gelin onu tarihten başlasak 1994-nji ýylda gelelim. O arada az maglumat berilýär we berilmesi ondan kan sebep şu tarihe gatnaşan adamlar bir bölük bir topar häzir Türkmenistanyň içinde ya da şolar hukukasında eğer şol döwüşleri işe gatnaşandy bilse onlar hökümet şu ülkenin o ýygnamaly gatykyjylygy görünýär. Şol sebeplere görä de 90-njy ýyllarda bolan wakalarynda bir kişice bölümün açık halka maglumat hökmünde berdi. Kalanda mene ýurda baramyzda gönüne halk bilen görüşenizde aýdyp beres bütün Türkmenistanyň. Ýa-da boldy. 94-nji ýylyň oktýabr aýynda bize ýa taýýarlyk görüp başladyk. Biz ýa Moskwada ýaşap beren ýa Türkmenistanyň çykan ýurtdaşlary var. Şolar Sultany menen. Indi ýurdun içinde ol adamlar atraktivdi. Gördiler 94-nji ýylda ýa-da festiwal alyp barýany düşünüp ýetişdik. Azatlyk radiosynyň üstü bilen we kömegi bilen şol döwürki ýol başçylary Azatlyk radiosynyň türkmen ulugynyň ýol başçylary bize gatwy kömek etdi şu meselede. Bilen halka çağırış etdi. Sonra aýtdyk biz barýasyny noýabrda 7-nji noýabr bayramçylyk awatlap şu taýda miting geçirmekçi. Şunu hökümet öňünden taýýarlaýar anlaky şu näde bu adamlary kısaca tanmaly ya bu adamlar kapana düşürmeli. Başta biz gurdaşypdyk şular ýaly etmeli işlerimiz bardy. Kim ýurda nähili ýol bilen barman, haýsy ýol bilen. Men öz barmaly maşhurumy aýtdym. Ondan hoşaly gara neresi? Ol aýtdy, nira kim bilen gitmeliligini murad esen bardy. Ol aýtdy, ýurda baramyzda her birimiň etmeli işimiz bardy. Kim halka ýüzlenmeli, kim telestudiýa barmaly. Kim adamlar bilen, KGB bilen talysy bloklamaly. Hem açıklar tabu, yazıldı değil, etmeli adamlar belli değil, yurdun içinden gelirler, bak. Yani, şol da edilecek işlemedi, hükümete yetirip oturan adamım var. Onun stadı sizin günlerle oturmayın, yurda varamızda hem de dokumentler çıkar. Şunun için ben aydan da adım, yurda var yançak şu meselede var, sabır edin, kanagat edin. Şu aydanın bilenim, o adamı ya o adamlar bedlerim, cedasını verilecekler, sebep o adamların cevapları yaşavatıyor. Şunun için şu ayda noyabrın etkisini anladık demeni. Hoşal garaj bilen Muhammed Murat Aymarat bi ýyly ýaly Taşkentde, onu Taşkentde şu Taşkentde sagaşlary barmady, Moskwada. Onu şu taýdan ýyly ýaly ýanky onun bolýan kwartirasyny telefony, şu agentler biri ýetipdi, KGB'de taýşy diýip, özbekden KGB'sinde ondan şurada Islam Karimov gönüçleri Türkmenistana taşýar. Ýoksa şu atlar etmeli, ekstradisiýa etmeli, Özbekistanyň Türkmenistana şu Kiýewde ekstradisiýa etmeli, özbek tarapynyň hiç birine hakyny hukuky bar. Näme üçin? Ýanky hoşal garaj şu dowr eýer Orsiýanyň dowry gражданыны ya vatandaşı ya yurttaşı ya Pakistan şu gражданыны eline uz pasporty. Muhammed Murat Aymarat var yan şu dowr bilen pasaportda iki gражданlyk. Hem Türkmenistan gражданlygy var hem Türkmenistanyň Orsiýanyň ýerçin bilen niýat şertname barlaşypdy. Şonu birinji pasportda niýat şu iki dowlatyň gражданlyk pasportda niýat ýerçine denetdi. Muhammed açyk öňe geçerim ya dinlermi? Wende şimdi şta senin bir aýdyl şoňa aýtmalylar. Birinciden özde hemişe yalan sözleýär, duruşuna yalan aýtýar, faktları yalanlaşdyrýar. Şol özleri urnaýa meselen biz Türkmenistana gitmeli, öden başlanýar. Ozan o gatdalyna nam aýtýar, munne hökümet duzak saldy diýär. Onu duzaka salan öden. Öden şoň içinde de. Öden gitmeýär şu taýda. Ol iki tane oğlan uğratýar. Ol çyndan aratda zat bolan üçin, olu hakykatdan bir zat etçek bolup bar, ýüregi aratda bolan üçin gitýär.
tutyarlığım ya yöne bir gitmeye. Gitmeyenli bir tovar aytyaşım öz diye şu tarzda hükümete işlerini. Şimdi bir tovar şey ben bilemem. Yön aytacak olan sen aklın bar olsa ne için Türkmenistan'a gidip revolüsiya edecek olan son yani kıyı bir siyasetçi kanun yol bilen hükümet ütkeş edecek olan adam siyasete düşünen adam şu da etmeli mi? Sen edecek olsan daşar yurtta çıkış et, çağırış et, halka düşündür yaqdayı, yurdun içindeki çıkış etyen adamlar kanun esasını kolla, hükümete şolan karşına da ettirtme, ondan sonra halkın özü kalar. Bu olsa şu vakt özü giylimleri pervor edecek oldu. Şimdi şunu bir de yükleyecek oluyor. Bir sizin özcün eden cinayetine. Mümkün özü var ya, şu hükümet taraftan dudağı özü şu kurnamağa da bolmak mümkün. Bir tovaram şey deyip fikir ediyor. Yöne bir de işlet diyeyim de, bilem de, ondan sonra hem işi ağırlayacak olanla Türkmenistan'a varamda dokumentlerini vereyim diyor. Verecek olan bir daş vatlım. Daşar yurtta olup dur onunla çıkar da ait yani. Yöne bir de halka Allah'a oturma. Türkmenistan'a varamadıra çıkarar. Doğru. Yo bir de Önce yankı yıllarki. Şu yürüyüş tayarlan, mitingi tayarlan adamlar içinde. Yine şu ikisini durun yanına şu hükümet yoktu. Şimdi şu tayda 94. yıllık kimin nemi günahının bardığını tayda yazmam ayıttım duran yıllarki demeci. Şunu metosof edilenden sonra yemede bray yattım şu yemede turnasını orsiyadan petrol kota sektöründe Amerika aşağıda uğradığımın uğradığımın hadisi anladan uğradılar kanvoy burgoz vatanlarda bunu kovda yatanı kırkaraş tanıyor durumda. Yani şu halkar kurumları halkar cemiyet Anka kitap kurulları belirleşen yana giyece bir yerde kurulmadı. Bunlarda ne tecrübe var, ne tecrübe pratik geçirme. Çok kaçan onun Yunanlar yarı, Palisam, mesela eyyam tayya. Yunanlar yarı bir böyle, kaçası oluyor, anlar böyle, ikinci bölüm, başka kaçası oluyor, anlarda da Mesela Muhammed ağa, şol Hitrovkalı oğlunu turupta bir beşyüz adam, mün adam. Biz her vakt aydiyak, bize halk gerek, halkın bağırdı. Yani o vaktları 94. yılda bulur yerlerle. Şuraya halk duyup şunu koda gelmedi. Ne derdim şuraya sakarlı yaşlı çıkış eden yoktu. Ya da bir topar geneceler internette, TikTok'ta çıkış edip öz haklarını koran yoktur. O vaktlar hiç kim gürlen yoktu. Şuraya çıkıp yankı bir yine ona privarot değil ya. Bir kişi topar çıkıp şunu etse privarot değil ya. Haçanla halk bilen çıksan, onunla halkın islevi ol ya. Ol iki dağıt buluşturuyor, manipülasyon ediyor. hasta verkler maşinleri yüklep yana tasana oluşurlar. Yine şundan sonra yönetim 94. yıllar edişim yani ben oğlunun başını boka çok değerli bir kulüp dedim. Yine orbitta şu vardı ayarı bile. Var ya satayda bir gün hocamın bütün hükümet haklarıyla raşalarını kıraya aldı kulüp elde bu kulüp. Bu Ertesi gün kulüp açar yani satayda tabağını saklayalım bir gün. Hemen sonra siyadın geçiler var. Ayşen git. Yine her yılın Moskva'da sonra bir size tamam konu bedeli de var. Müstahiden olur diyor. Doğru. Ne şunun diyenler. Aşağıda halkı kazanmanların adı. İki gün sonra ödeyini verdiği kılıcı. Yine bollu. 98. yılın şöyle tamam mı? Yine aylık bunu 2002. yıla gelip bir işi yine bari şey Murat yoldaşlarla akıllı maşallah hemesi çok tutardı. Bu normal mitingde etme hareketleri atmışlar da bir yol başı ederler. Yani net krediyen nuvat geçtiğinde çıkarttığını yıla çıktı. Şu geçenlerden mitingde şu 94. yıla kıyım 95. yıla kıyım 2002. yıla kıyım hem senaryosunu kurulan KGB aşağıda. Bize yani mesela bu kulüp bir yol başı düşünen tuttu. Şunu gelip yani ay var ya bütün elle tanrı arası oturuyor. Hemen kaçar. Kurnan KGB diye öğüdü Kurnan'ın ardına onu öğden KGB mi? Ben düşünemem. Niye mi diye bunu? Bir direkt kurun et ya da duruşuna yalan söylüyor. Duruşuna yalan. Verdim burada. Barış Şıkmıradov'un dağı var ya şu da adı Kurnan'da hiç şekki şüphe yok. Yani aklımın öyle ki Türkiye'de ben Barış Şıkmıradov'la duşuştum diye. Annem için duştur Barış Şıkmıradov. O zaman Barış Şıkmıradov da şu da adı Kurnamadık boldu. Onda Barış Şıkmıradov'un Özbekistan'ın üstü bilen, Türkiye, Özbekistan'ın pasolunun kömeği bilen Türkmenistan'a gelmeyi ne için? Onu parlamentin önüne yığılanıp duran adamla ne için? Ne için yığılanıp dururlar? Dünya şu tarzda var ha, bula. Nimet bu, o bulan vaka doğru ol, hiç de hatta yönü uğra barmaya. Barıp Türkmenistan'ın içinden Barış Şıkmıradov azatlık radiyası can edip aytıyor da. Hem bir atlı bağıray, bir yalan da attı o Amerikan jurnalistten bağırda o orta bir türme diye tüm çıkıyor kitap ya diye. Bu bolon da atlı doğru mu KGB kurnağına?
Yöne bulan akbaklığı näme? Halka äfirmeýän. Halka äfirmeýän. Bula gizlin perwarod etjek bolýanlar. Doğru bilen hükümet el aljak bolýanlar. Başa varmasa da odan KGB gonna yöne şunu ortaýadyň agentleri eýem satdylar. Şol üçin biz hemişe aýtýar. Biz şu atlam aýdyp ýörendär. Bizim tapawutymyz öňkülerden şunu var. Biz perwarod etjek bolamda. Biz bir kanun ýoly bilen hükümeti el aljak bolamda. Biz halky kanuny ýol bilen öz hak hukuklaryny talep etdirip kanuny ýoly Türkmenistanyň konstitusiýasyndaky ýeki ýazylan punktlaryň esasyna hakyny talep etme üçin ýöreşlere çağırış etýär. Biz hiç wagt Türkmenistana barın hiç mi diýemde, hiç şoňa karşı hemişe de göreşken. Yöne daşar yurtlarda konsulluğun önüne barın oturun yorgun şekli şotada. Ta meselemiz çözüyence diye. Sebebi şun hakkı. Şolun meselesi çözülüyence yatmalı şotada. Amerikan halkı şu an Washington'la Kongresinin önüne durla, giyici unni durla şu an. Giyici unni. Ayrılan aklı şotada. Trump'a karşı. Elon Musk'a ayrılın diye. Günne Elon Musk'ın ofisini Tesla'nın önüne miting. Ne için? Halkın hakkı var şunu etme. Dün bir tane kongresmen 22 saatlap durmanı çıkış etti. Trump'ın karşısına. 22 saatlap durman tarihte adı yazıldı. 22 saat durman çıkış etti. Hava bir çağırış etti. Kongresin önüne varın, parlamentin önüne varın, pasolstvalın önüne talep edin diye. Şu kanuni yekete kanuni yol. Biz şuna talep etýär. Odan bizat bilen bunu deňeşdirmek ya akmak, ya psik balloy, ya da özü korkýar. Birden hükümet başka bir yerine eline düşemez. Diňe bizim elimize düştü, biz ondan bir tovar adamlar kıracakdy. Diňe şey diýip otýda, barsak korkederdi dedi. O näli sen barmaly, ondan hawa halka cezalandyrmaly. Yo, doğru aýdýaň. Men şunu siýasatçy diýip bilemok sebebi siýasatçy bolsa bir sany ýa-ni 2-3 gözek proses boldy, bir kiçik topor perwarod etjek boldy. We häzir bütün halky, emhemeni, polisleri, ýa polis emhemede taýýar halk tarapyna etmeli. Hökümetdäki işgärler taýýar. Hemmesi iki sansy ataly ýygrenip halk bilen çykjak bolýar. Ve onun nedeni ve bizim etçek zadımız, edip oturan zadımız dem değil, ol yer bilen gök asman yani bir tapal. Näçip deňeşdirýär, şoňa akliýeten okum, şunu deňeşdirip bolmaýam diýip. Men şoňa gen görýän. Ol bir görnýän zatdyra. Ola bir. İkinci. Inni bütün dünýäde konstitusiýa kanunlary işleýän bolsa, Türkmenistanda işleýänini biýär. Ýeketäk Türkmenistanyň organ we konstitusiýany işledip biljek. Olum halk. Biz halka ýülenip bir konstitusiýa esasen çykarjak bolsak, näçip o dat ýaňyz diýerler. Näçip emhemen metodikasyny öýüp aýdýar. Öýden bizi ene bular siz satar bu beýder diýip öňüne satyp dura. Näçip halka burada tatma diýen gurdan bulan tezlerine ba, bulan teoriýalarına ba. Sebäbi bular gizlini çekjek bolýar. Gizlini satyp bolýar. Biz gizlini şeden baga biz tatar ýany. Biz şu an birinin alttan şuna koşulanı andından soracağım da. Näme işimiz var bizim o bilen? Halka diýek bar ardın aýtdyk. Ola babacan çykyş etdi gollaýar. Ola bir pasolstwaň önüne barýar gollaýar. Bir arda ýatyp men gyýdymmy? Öldürdiler. Şonu biz şonu gollaýar. Halk köçe çykdy, ýeke goýmaýar. Aha bizim etýän dadymy. Bizde satma diýen manasy ýok. Sebäbi biz halk biri gizlini iş etjek bolup, prezidenti terör etjek bolup gitýär meselen, oňa biz şonu ýygynden aýtýak, şu adam barýandyr, falan ýerik barýar, falan tagatda barar, baryn tutun diýip onu satdy manasy bolýar. Abi grajdanski göreş, munna satma manasy ýok. Hükümet gaýtym ondan halkın hukukyny gorumany öz hak hukukyny talep etýän adam karşısına cinayet etýär. Biz şolary ýüze çykarýar.
Doğru. Bizim Ee, manası yok satmak. Ne için satayım? Ne mi? Nuri'nin ne mi satayım? Sen ne mi satayım? O Murat Kurbanov, o falan falan. İstese yüzünü açıp çıkış diye, istemese yok. O da yankı bağıracağın ekran. Biz ne mi diyor? Biz hiç Türkmenistan'a giydiğim varıp yara kalıp falan edin dedik mi? Yok. Biz polisiyaları çağırıyak koşulsun kalka diye. İnni bula gelip lustrasyon etmeli, hem hükümet işindekileri cinayet işini ay bilmeyen bir özleri komitet edip hem de ispise gelen halkı kıracak olyanlar şu hattan taylanıp otururlar bura. Ne mi Türkmenistan'ın hükümetin içindeki işleyenler Türkmen halkı değil mi? Türkmenistan'ın grajdanı ne mi? Ya öyle ne mi? Hükümet işinde ne mi kanunu iş ettim kadiyem. Geldikleri ne mi cinayeti iş etmedim. Şu niyada filan salamlaşan için cinayet kır. Ne mi Aklimov ne mi pul uğurlamadım kadiyem. Orada pul uğurlamadım kadiyem. Hacı pul uğurlamadım. O bar cinayet bar tutun ölürün onu öldürecek orada. O bir zat boluptur bizim hükümetin kurnallarını düğümü çürük. Şuna kim ya nemeden oldu? Kim şu hükümetin içinde işleyecek bolum oldu? Biznese edecek oldu? Bir kanunçuluğu baş koşupturlar. Burasından tut da koşan tipiriyerle. Viziyatki verip giriptirler. Ne olur hem cinayete çekecek. Şunun için bir diğer yurdumuzda parakatçılıklı siyasi ütkeşikler geçirecek olsa şu zatların hemmesini bilip de halka aytmalı. Hiç kaytınız korku oturma. Şu yurdu ütke değilim. Hemme bedbahtçılık şu sistema ne doğurdu? Teyze sistemanı uraylı. Teyze sistemadayken oğurluk ettirtmeyedem sana etten cinayeti teşekkürlerdim. Eğer şun konten gel halkın karşısına halk hareket edenler şun karşısına cinayet etten o günah geçirilmez. Göğüne eğer halk hareket edenler sen şunu koşursan biz ömküde atlanır böyle işimiz yok. Türmedekilerin boşatacak. Amnistiye ilan edecek. Şu para kaçılıklı hareket mi? Ya bunlar biz hemmezin uçat alıp durandır. Hemmezin öldürecek, otlayacak, kıracak diye otururlar öldürür. Oğlum hiç Muhammed ağa öğleri gizliğin toporcuk edip yurdu basıp alacak bolurlar. Ondan sonra bolmadı bolin şu dağıtlar KGB burnu diye. Senin içinde bak onu KGB. Öldürür onlar. Ola bir 2002 yılla men Türkmenistan'ın içindeydim. Ananım. Men öldüm Türkmenistan'ın yankı Bergen'de yaşadım. Ul bir cayim madi. Yankı nemen karşısına Atacanova Burhan Bey'in karşısında men cayim madi. Şon yanlarına. Inni şu yerde polis geldi öyme. Yankı bulara nemen göllep yapıyorlar. Şeyh Murad'ı göllep yapıyorlar. Ol Niyazov topulurlar. Niyazov yankı maşini çat geçti. Ondan sonra topulurlar. Niyazov bilmeyenim kaldı. Baran yerine yankı çıka baran yerine Şeyh Murad'ı fethi aytdı. İntek kim topullu kim nimetli havaram yok. Şunu aydanlarından değil mi? Şeyh Murad'ı topullu diye ayttılar. İnni ünferim KGB gurnan mı olsa. Anayamçip 15 günlap Şeyh Murad'ı öldürdüler. Neyamçip men öyme şeyle liniyetler men bir kardeşim poliste işleydi o vakti. Men şondan sonra neyem olup diyor şolay diýdi. Tapam yok diye. Häzir şu Türkmenistan şeyine liniyettik diye. Şu liniye bilen öyme göllep diyor. Häzir beren geldik diye. Men öýmede geldiler barlap. Şu her öý barladylar. Şey tapdylar onu. Eger de bilýän gurnan bolsalar, on neme diýen bolsalar, şoňuny ýetirmediler, öňüni alyrdylar. Ine şu teröristler diýip ýa bir podstawyny bir zat ederdiler. Bu diýen zat näme bir öz işleýän kadýan zat. Özü içinde ýokdy, men içinde bardym. Men gözüm bilen gördüm. Menem içinde, menem bilýän. Men ýakyn dostlar şoňa koşup kabary var şoňa. Kabarlar var diýip katnaşdylar şoňa. KGB mümkün eşitip yani kavarı vardır yönü detalların kavarı yoktur ya 15 yıl geçenden ton alırlar. Dine Niyazov'un kabarı var. Gözde Niyazov'a öňünden aýtýarlar. Putin aýtýar onu. Putin şu habar veriyor. Başka haberler yok. Bolmasa alardılar onu. 15 yıl näme ettirip polisler emhemeler medal alacak bolup ertesi şoň şu tekun alırdılar. Näme gurrun edýär bu? Barış Şeyh Muradov'un akbaklığı ortaya da aýtýar. Koşuluşman bir şunu edecek deyip aýtýar, ola da söz berýär ýöne Putin tatýar Niyazov'un ýalyna açky gazanýar. Men seni goraýarlar. Şol için Niyazov arkaýyna oturup oturdy. Bilýär şolun gelenini.
Şunu 10 sekund yanlıştılar da. Men onu bildim oğlanlardan. 10 sekund yanlıştılar. 10 sekund öňräk çıkan bolsa Niyaz alýadylar şunu. Şol riski KGB bilip şu riski elkermi Niyazy? Öňüne alırdylar, medal aljak bolup, Niyaz öňüne bir we neme wepal boljak bolup ederdiler. Nämen gurulmy diýe bu adam? Gelin ýygyndyn näliň? Başka ne diyecek bu? Yana sözü yani ya bilim onun bir yani gözüne bu niyet yani ben bu. Ben sana biraz atmasına kaldı. Yoksa ben oğlu bilmem ne olması kişiler de olur şu Moskva'da. Önemli işler çıktı çağıran taşlap gidip belirli yurdumu. Hareketler edip bilen ama o çağıran önüne saklamalı hatun çağıran. Kaça çıkmalı on prezident etmek için. Kedin şu işte. Anne kanın kanjıyla ayıp geliyor bu. Yankı. Aldı kulüp. Verdi. Norveç'te şurada vur. Birleşen Türkmen pozisyonu yol başı benim onun mesela. En şu gitmeden kanın kanjıyla şurada tutulana Derde katı geçmeyecek işler edilir. Onun temizliğinin müstahide edildiği oturmayın. Yani şu 20. noyabr açılı tutulanı o belirli şunlarda kaverlerin bollu. Takmana pozisyonun içinde. Şuna dedi. O hakikaten bir şeydi. Şimdi bir hakimet bir hale diyen yani. Yani şu belli oldu ikinci. Yoksa ben şu arasında arası var. Kendi işledim. Şu yarıştıracak var. Yurda vardı. Buna var paylaşıp bilmeyen şunun için şu harap vadife, prezident vadifesi yurttaşı. Yine ünsen topur var adaydı. Bulur. Wedipen paylaşıp bilmeyen bir nimeler diýip aýdýar. Topuru barda. Ine şol ýanky insany bir de nime diýär? Behwitlerin üçin görüşýär, nimelerin üçin görüşýär. Biz Wedipede işlek göremdik. İşlerden gelin o. Açyk taýlar bolar, kim tutar şol tutar. Öýde bilen näçe bizi deňişdirýär. Men gen görýän. Kurun prezident olacak, Barış Fırat'ın prezident olacak, yine bir anırda prezident olacak, bir hükümet başkanı olacak, nerede olacak, halkın sorulayan zat yok, men olacak. Niyaz Bayrak men olacak. Men aýdýar, o bir halkın salasını genişle koyun, baranızda sonra ilk başta şundan bir dinali. Sonra halkın önüne çıkın, halkın aydınlığı götürde şol borasını diýdi. Bolýar, dilden ucundan bolýar diýdi, ýa-da bir ýene-de bir-biriniň garşysyna işleýär. Ene şol bilen 2002-nji ýylda ýene-de şol hamana Niýazyň jany karşı edildi diýdi. Ýurtdaşlar, bir näçe de üçinçi bazat aýtyp berdi. Her Niýaz şu ýoly gelýärkä, bu geçip ýolun kamad maşyn satmady. Maşyn. O kamad maşyny näme? Bir ýanky aklifler değişiklik edilýär. Şu Niýaz köşküne gelýär, we bu sagat geçmeke, ene Niýazyň janyny karşı edilip bolmaly, döwlet agdaryşy bolmaly, o juma ýapylar günä 94-nji ýylda günäni köp başlarda ene gidip ýatan ýüzden ulan adam boýuna da keldi. Ene günä käler aklifler diýip aýdýar. Bu sagat geçmeke. Ajan şunu bilýän bolsa, onu näçe şu jenaýat bilýäniň koşadurmasyny siz öňüne almadylar. Bilýän bolsa näçe öňünden saklamadylar aklifler. Yok. Buna şu ýöreýti, şu burada taptyp bolan ýerlerden şu ýyllar halkyň gözüne ordan alyp edilen ssenari bolmaly. Men bu arada sonra 2003-nji ýylda Ženewada, Şweýçariýada 54 döwletiň öňüne suwtlar hakmyny hemmesi punkt gedip berdi. O ahirde duran hemmesi ýön şu kuntin wagtyndan maňa ýön aýçak bolýarlar. Yani şu taýda hökümet bir oýuny burna halkyň gözüne ordan alyp adamlar hakka üçin köçe çykmady. Indi haçanda diýýär mana. Aýa işledin sözde bu näçe yetmediniz. Sen näme nerede bolun deputat edilen işden bir haber o kilometre onu hakikaten bir götü törsükler yapıyor. Çağırın şu işten bolun. Indi bu kun. Bende Murada Üstad men bir daha da aýtjak. Halkyň gözüniň oduny almak üçin edildi diýär da yalan sözlüyor. Göne şu zady edilenden soň Barış Şeyh Muradowyň da eden işi. Hem daşarda şulam Barış Şeyh Muradov da gollamadığı için, yeke koyulduğu için Niýazow şolardy nakazat etmek bilen halky gorkuldy. Hawa o dogry. Göne şulam hiç zada yaramayanlyk üçin. Iklimov da daşar ýurtda, Hanamov, Iklimov daşar ýurtda opozisiýalar. Şolary bolýar, ola kulak asman edipdir bular da. Bulardy goşmadylar. Indi dürli sebäp bolupdylar, näme üçin goşmady? Te Barış Şeyh Muradov başyndan Niýazowyň ýanyna KGB'nin oýullaryny bilýär, Ortaýadyň oýullaryny bilýär. Bulara anamy ýokdur. Men şunu adetçek bolsam, şularyň içinde KGB agentleri köp, sebäbi şun ýany proýekt bilen çykararlar köp. Şol üçin men öz anan ýany adamdan bilen etjek diýmem mümkin. O kellesinde bar bolmagymy. Diýär giýilin iş etjek bolýarlar da. Şol üçin Iklimowy bilýärler, Iklimow aýtýarlar, Iklimow belli bir derejede bir tovar etmeli iş öz üstüne alýar. Emmet belli om ýoklatdyr. Indi bir de şular hi bolmany. Wende hi bolman Niýazow şolary nakazat edip halky gorkutmar ýa-da. Daşar ýurtda şol hareket etmedi. Hiç zat etmediler. Hiç zat. Sesini çıkarmadı. Eger edip oturdular. Niýazow ne ettirip şolary gyrýady. Birden edem bolsalar aýtdy biz falan etdik. Aha gurrun şonuna. Sen eger akıllı bolsaň, sen eger
halkı korkutmajak bolsaň, onda şolary sen goramalyň. Sen hatya şoň hereketlerine karşı göni eden cinayeti yok, adam öldürmedi onu. Barış Şihmaradov hiç öldürmedi. Barış Şihmaradov da ne etjek boldy? Planlary şeyle. Parlamentin önüne barıp hemme hükümet işgärleri hem şoňa gatnaşar. Hemmesiniň hem habary bor. Niýazow tutyp getirip parlamente getirip oturdup çıkış ettirip Ardaýan öz jelaniýan boýunça sobislerini jelaniýan täze taýlaw geçireli hükümeti täze gelen adamlara bereyli. Şon ol cinayette ol hiç mümkin meselen bir kanun deyip aýtmak, göni ol için olary öldürmek gerek yok. Ola Niýazow öldürjek bolmadylar. Ya niyeti bolsa da öldürmek. Eden agaz. Nisa bir şonja neme? Şol için olara mümkün 5 yıl, 2 yıl, 3 yıl, 4 yıl, 5 yıl türme berdiler. Yön tohum tiýiji bilen dargatmalyň zat ýok. Näme üçin şonu gora bilmediler? Adalatly suud bolar ýa-ni hakykati. Suud azat suudyň üstünden, açyk suudyň üstünden suud etmeýän näme üçin talep etmediler? Şonu talep etmek üçin näme hereket etdiler? Hiç zat. Şol üçin özleri Niýazow'a şeýle bir şans beretdiler. Öz akmaklyk üçin. Halkyň gorkudyp gözüniň oduny aldy. Bir tovar akmaklan eden etdiriklerinde. Yok, mung bir diýenlerine logika yok. Ine şular ýa-ni halk gorkutmak üçin etdiler, öýlerini tutturdular, öýlerini öldürdirdiler. Şoň içinde öýlenme. Men düşünemem, o içinde de öýlenme. Öýlerini tanqid edip, ýa-ni elinleşlerine töhmet atyp, indi şolaryň günäli. Öýlerini tutturup, öýlerini öldürüp, bular halk gorkutmak üçin edildi diýip. Yo, Agdybirlik jemgyýetiň ornmazar diýemen. Neme? Avdagan men ornmazarym diýe, birinji ornmazar. Sen hemme zadyn içinde o, näme üçin günäni özüňden aýyrjak bolýar? Ola bir, ikinciden näçip Agdaga içine girse sen gitmedin, gitjek diýip gitmedin. Ola gitti. Sen barmadın ha. Ola bir, ikinci Abdukuliyev hemme dokumentasiýasyny, ýazgylaryny, hemme dağıtlaryny Akbel Sapara anadan soň berkitdi. Näçip saňa bermedi sen birinji ornmazary? Diýmek saňa anan ýanynda. Demek sen durmuklu lärliň. Şo ýerde seni ýem buluşdyk biýordun hemme datlary. Biz habarly hemme datdan. Ne ýerindiň lärliň şuňy diýen datlaryny. He, 19-njy ýylyň ahyrına çeldik, iş yapdy. 17 ýyllar halkda hereket bolmady. Çok onu şunu yakacak olmaz. Bir paydiyen siyasi meydanı. Çok hükümeti ne diysem, ana da radyosunun üstüne ayıp geldim. Onu gördüm yana ben iki dönüde minnettarım. Nazar kadar verdik yaşlığımız var şu tane işle. Yine sor. Yol başlar ne diysem, ben aydan sözümü efirde geçirdi. Köplardı. Ben bunu radyo solardım. Yine yapım kertesi. Yine 2002 yılında edip yatırdı. Sonra ne yapalım? Yine aydan dolup geliyor. 19 yılın 20. yıla geçilenler. Özünü bilyen. Yine kalk. Bildiğinler başladı. Fakat kimdi? Yuvaş yuvaştan kalkıp başladı. Türkiye'de hareket başlandı. Yine sonra doğru tragediye neler geldiğinde 60'a kadar yürüdüm. Bu patpalı. Yine sonra halka yürüdüler adını gelin. O doğru kömeğine deli. Elinde dolu. Orada dolu. Geldi hem Türkmen. Cahilediler. Sadatasının nettiler. Mazarda aşılan nettiler. Öyle mi netten? Ağzı bir halkımız var. Şurada buldum. Verdi o halk gelmedi. Halk olmadı diye bir aydar yazar yok. Şuna değil. Bir varsa halk gidip var ya. Mevzat var ya. Oğluna değiller yerli yerden çıkış ettiler. Halkın tehdit edip 3 minut 5 minut. Kimse yüzünü açıp. Kimse önünden yankı. Gül koyup şişe koyup çıkış edip başladılar. Çok anlık karam rejimi var. Ondan hükümet çok ufakten yaş heykellerini getirip ara soktu 20. yılda 20. yılda. Şu ağzı bir var ya. Nu gede ştada duruşuna yalan kördü. Gede şu Türkiye hareketlerinden önce birinciden öğüdü 2010. yıldan men Rahman Ağaşı live stream Azat Türkmenistan hep peredaça koyuyor. Her ayda 2 aydan bir peredaça koyuyor. Hiç kim koyan aktı şu. Ne klima vardı, ne kanama vardı. Hiç kayfı yoktu. Biz ettik şunu. Öğüdüm içinde. Sonradan geldi kâri geldi 2010. yıldan neyse. Odan geldi kâri bilen peredaça koyup başladı. Benim şunla hazır o Türkiye meselenden önce. Şu devirde ondan men gelip nemeni koordinasyon sovetin düğümünü tutmak için bir tovar adamlar çağırıp ayratayım. Biz çıkış edip başladık. Şunu ödem söz verdi. Men neydi general armiye eşiklem geyip menem çıkış edecek deyip. Şunda çıkış ederler. Kayıtbay vardı. Azat Kayıtbay. Ondan sonra Bay Muhammed Bayhanov vardı. Ak Muhammed çıkış etti. Yaşar vardı Moskova'dan. Ondan Zeynep deyip bir vardı. Ondan sonra yine de bir 3 tane adam çıkışı. O bloğun çıkışı ne? Şun ne men?
neme Iklimov aýtdy. Getenem şu goşuluşga sen bir Türkmenistanda tanalyan, belli, akıllı, Türkmenistanyň sen baýlygy sen diýdi. Bütün tejribe sen denem ýok diýdi. Siýaset diýende o kuntule davni profesional men goşuluşa geldim. Odan näçe wagtdan gördü halk ayağa galyp barýar, çykyş edip barýarlar. Odan bir Halmurat oňa goşuluşda ole bilen bilerek başladı. Hawa biz başladık. Türkiye'de Studentski Division yani men kömegim bilen döretdi emrede hemme dokumentlere adam var. Ýöne ol Nizavi Studentski hareket bolanda men aýtdym tiýaset bilen işim bolmasyn diýdim. Inde meýlet maňa da jaň etme. Täze ýylla registrasiýa etdi şondan soň hemme ara gatnaşyk ketdik biz. Öze hareket başlady. Şolan hemmesini şu adam bilýär. Ýöne hiç aýdana. Näme üçin sen haýygaty beýan etjek bolsaň, näme üçin sanzor etýärler? Näme bolanda atlar aýtmajak bolýar? Şol üçin duruşuna yalan sözleýär, duruşuna yalan. Halkyň nemesine hawasyny hem goşandyňyz bar. Biz hiç onu inkar edemdik. Hemme oglanlaryň goşandy bar. Ondan täze gelen oglanlar bar, muňa möhüç beren täze oglanlar. Olaň näme hak hukuklaryny sen näme etýär? Kim sana yok diýse, sen bilen bolmasa on düşman diýip gata etýän hökümetiň agenti diýip gata etýär. Näme üçin? Kim sana şu hakkı berdi? Doğru. Özlerem birinci protest şolu ettiler. Ýadyňda bolsa nimede? Türkiýede. O wagtlary halk taýar bolupdyr. Häzir biz protest ettirsek, ýa-ni çäre çağırsak halk taýar dämiş. Bula proteste hiç wagt çykanak, ýalan sözleýär. Biz neme demenden soň odan bilinkiň bozjak bolup biz razreşeni aldyk falan etjek diýip etdiler. Ýalan sözleýär. Gelin ýyndynlar Muhammed ağa. Barındır konsolun ömrüne miting edildi. Benim aýtdym, o taýda miting eder ýa hiç şert yok, mümkinçilik yok, hukukçuluk yok. Ana şu döwür hakykatdan halkyň galkynysy boldy, adamlar güýjüne alanyp başlady, bir himayet edip başladylar. Bir tanap başladylar. Yurdun içinde bolyanatları, cenayetlere, video uçukları tanqid edip başladılar. Sonra halkın sesi deyip gidecek 3 minut, 5 minut kronikleri uğradıp başladılar. Bana kâgın 2'den 3'ten geldi. Her gün pedenen oturdu 50-60 adımın canı derdiler. Geçip olun hatta bu. Yanıp ne sayda bu. Yine şeydim. Kızlarını da olmalı. Yönü bir yerden de bu. Hükümetin buklap yatan ya şeykaları geldiler, koşuldular. Ağzı var ya milletini tersi bir yana böldüler. Oğlum ben de ağır bir diýer, bana hizmet etmeliler diýer de. Awa, sen hemme çıkan aktivist, ýa-ni individualna şun, fideli, şuruň adamy bolmaly. Oň haky ýok. Şuň bu herekete goşulyp ertir, bir hereket güýçraksa oň goşulyp haky ýok. Diňe şuruň bolmaly çıkan adam. Olan bir ikinci, men bir zat düşünem o. Bu boyun alýa. Bizim 2002'de galdyranda adymyz Emhemen Gurnot diýip ödem için notir. Şol gurman, şoň nemen için notir. Häzirem diýe biz hemme zat etdik, ine bir topar adamlar çıkıp başladı we halky pytratdylar. Diýmek sen erte kaýdyp oturýarsyň, häzirem pytrapdy olur. Sen hiç hereket eden ok, protest eden ok, adamlar çıkaran ok. Ýöne ertekiler virtualny hökümetler döretip berdiň, mejlis döretdiň, halat ediş komiteti döretdiň, merdan alyp gitdiler. Bir zat döretseň derru ters bolay ýa. Yo, başynda bir tor halkyň kelletine agyrdylar impeachmentni. Toňondan soň internet döwletiň murjak diýip. Toňondan soň mejlis diýdi, toň olluk, beşlik diýip bütün halka allak geldi. Halka allak, diňe halky. Biz hereket etjek bolýar, konsulluň öňüne baryn, halk falan edin, öýjeşdirjek bolýar. Bu karamdan da näme diýär? Barmaň diýär. Razreşene gerek diýär. Bu kurulum men uğrayıp gitti o razreşene diýen gerekke. Onda marş edin diýdim. Marşa razreşene gerekke. Näme onu eşitmedi mi? Amerika'da onun önüne çıkış edecek, edaman falan o doklaşıp koyardı. Hemişe pätgel verip gelýän da öldü. Hemme yerde pätgel verip gelýän öldü. Ondan sonra gelip inni hemme da başgaça edip aýtjak bolýar. Utonan agam, ýaşyndan utanmaly. Dinleri ýyldym Muhammed ağa. Bu mesele diýelim. Özel Kanada'da oturuyor, Fransa'da. Adamların Türkmenistan'ın konsolosluğunu önüne yani şöyle kayıtım var, bana adamı şöyle doğrudur. Şu küçük konsolosluğun bir tarafa yorulayan küçük. Orada bir de kamera var. Menem bardım şu protesta. 1 Awgustda menem bardım. Fransa'dan yürüyüşe bardım şöyle. Men hiç kim çağırmasa da bardım. Men şonu gurnamasam bardım şöyle. Bir aktivist bolup bardım. Yine barýardym, ýyna dowam edýärdim.
Meni yönü yani deport ettiler ofitsialna 5 yıllık Türk yani cemiyetine hukuk diyen deyip beni yani stop ettiler. Bolmasa häzirem barardım şöyle. Gelen adamlar geç baryan hem de çok uğraşıyor. Neyse çok uğraşıyor. Sonra kalkmadan ölen gençler Kore'ye çok uğraşıyor. Onu otorite adını familyanı aytmak gerek. Çok sayıda adamlar. Çok bak. Bu neyme diye? Hayır bir direkler de ait yani adım Evet, familyan evet. ait. O kim şu ekrana çıktı hükümet yiyen biliyor kimliğini. Kimin yani onu hiç mi aitmek gerek. Şunun için on yanaklı atları kurnamak gerek. On yanak sen halkı harekete düşürüp kıygırdıp karamda kıygırtsan o adam ondan iyi de çekinme. Biz şeyittir halkı iyi de çekinmer yanak ettik. Prosesi ımıklı ettik. İnni kan iyi de çekinme. Yadında olsa Eylül ayına 2020 yılda devlete yan dönen vakti sen ilan ettin yani konsoluna barmalı. Biz derro golladık. Golladın da o? Derro gollap biz çıkardık adamı. Ne adamı tutak ettiler. Şunu diyişali. Hemmesini koyverdiler. Dene dur sultan alt kaldılar. Ona biz görüşüp çıkardık. Çıkardın. Yadında olsa. Hani pasportun görüyorlar, senin kahveyalar, senin neme diyorlar. 180 adam ya 130 adam tutuluyor. Hemen koyverdiler. Hani şolar öldürdüler mi? Şolar türmede otur mi? Ne hemen öldürmedi yani? Ya ola adamlar çıksa hükman halka vatana düşman mı? Ne ülkelerine aydılar? Koronavirüsten adam ölüyor. Nimetler doğunar naşanı qoğramal gayrat edin. O Türkmenistan'ın içinde gelip böyle şu atlı. O. Ne hele bu? Barang da uskot karı bilen barmalı. Mitik geçirme. O tacda mitik geçirme uskot verilmeyecek ona mı aytıp verdin? Ne için? Sen onu daha açık koçak tarafa yöneliyor. Ondan o değil çıkaran ömür. 1 Avgust'ta Adem Bey yani yürüytü adam haklarını koruyan cemiyet yürüytü Cumhuriyet Hareketi yürüytü rızşeyni aldılar. Men şu rızşeyni mitinge bardım. Bolmasa da baryadım. Baramda meni Adem Bey karşıladı şöyle. Duran eken şu köçede nemen önünde. İki tane konsulun adamlar çıkıp kıygırıp polislere onu tut bunu tutup oturkanı ben Adem Bey bilen duştum şöyle. Biz polisin başlığına ulaştık. Rızşeyni alıp koyduk. Oğlum diye düşünyen yönü häzir wagty değil, häzir yani nime bolmaka beylik köçe akydın adamları haýyş. Ya men baramda ya Nurda beni tuttular. Serdar da beni. Bizem aýtdyk. Ya bizem akydın. Ya onu goýuyorum. Adam Bey kimiddik. Adam Bey ene baada şonu sorap bolýar. Ondan bize yani söz verdi. Bolýa bizem näçe 1,5 saatda 2 saatda durduk şöyle. Indi miting gutordy. Bizem diýdik bolýa biz o tarafa beylik köçe geçeli. Yöne sen adamlara goýbersen. Bolmasa durjak şu ýerde. Men söz berýän, yani Türk polis bölüminiň ornmasary şol. Şöyle duran. Söz berýän ine and içýänler goýberýän, häzir ine bardym maddeleýine goýberýän hemmetin diýip. Menem aýtdym orada günah ýok, orada ýöne mitingler, orada hiç diýmem ýetişmediler, siz alyp gitdiňiz. Ondan Enecan mady. Enecan diýdi, Muratbych menem şuňdan gitjek diýdi. Bor git de şöýden maňa jan et diýdim. Goýberdilermi, goýbermediler. Menem diýdim bolýa, biz beýle köçe geçeli. Beýle köçe geçdik. Ine dur köçede hemme adamlar üýüşüp gelip yaman köp adam geldi. Gelip ýa-ni bir ýere gelip ana Farhady beýtdir diýdi. Menem derru şo ýerde duran ýerde açyk efir etdim. Farhady tutdular. Ine adamlar kömek etmedi zat derru. Inni Enecan habar beren o. Ýöne men habarym ýok. Enejanam gawapdyrlar bular. Enejan baranna yani şaýatçy bolup baranna Enejanam ýygnatdylar. Indi şo ýerde oturup ondan biz bolýa beýärden nime guturdy? Daş döwrüň polis, MHM hemmeti. Biz kanun bolandyk. Indi şu ýerden bolýa gidelim aktivistler bilen bir ýerde üýüşüp buruşaldy. Bir restoran yani kenaryň boýunda restoranyny üýşeli. O öňüm üýüşüp gelýär şu ýerde. Şu taýda miting geçirdiler orada. Owo gitmeli diýdik. Ine şu ýere gitdik. İdimizden maşin ýerlerler, ýene orada atlanlar, onun tarihi başga. Ýöne şu ýerde razışeňýaly miting boldy. Näme diýär bu adam? Razışeňýa bady. Babadan hemme çykdy. Üçüne galman yani hemme çykdy. Razışeňýa bolmasa da çykarýardy olary. O tacda miting geçirdin o tap biraz bir adam var kapın oluşup onu kurla kapsana gaýdyp bor. Odan yüzlerce yani bunlarca. Mut Niyazow şun ýanak akmakly opozisiýa bolan üçin hezledip halky gurdy, ýençdi. Gözünden odun aldy. Şun ýanak opozisiýa bolan üçin.
Şular daşary ýurtda bolan için Niýazov eden işini etdi öz halkym. Kim çala birde etjek bolsa, näme etjek bolsa etdi. Sebäbi şular razreşeniyeli şu tadakiler gollajak boldy. Ondan razreşeniýe bolmady, o elden işlek gelen akbar Niýazov näme etdiň şonu etdi ýa-da. Ay bu öňüm Utonanak da, utonanak. Yalnız Özüne siyasetçi diye. Dünyanın hayti yerine, sen hayti yerine aydın bir yerde, Türkiye'de şu atlıp günne miting var, razreşeniyeti var mı şunu? Erdoğan çıkıp ayıttı, hiç kime ruhsat veriline çıkman diye. Amerika'da karaları birini öldürenle koça çıkanı razreşeniyeli çıktı. İran'da halk revolüsiye edenle razreşeniyel revolüsiye etti. Nerede bu akmak, neyle siyasetçi şey? Şun yanak siyasetçi olsam ne ettim halkını korumalı. Ama bana kağıt vermediler, şol için koy öldürdün, damanı çaldın, tohum tiyicimle dargattın, ben işim yok. De bana razı şeyini verilen, ben bir kanun edecek geldi. Şula, Niýazow'un bizim devletimiz şeyle halkının üstünden izdivaç etmeyini getirdiler. Şula imenle. Şu kara iş. Yo, Şu kara iş cinayet. Muhammed ağa şu Öňe çıkıp koyan adamlar şey ettirip ekrana çıkıp karalap otylar. Şol için cinayet ettiler şunu. Hemme Niýazow'un eden cinayeti, Berdi Muhammed'in eden cinayeti, halkı korkudu yani. Bir gördü, şunu yanak apozisiyalar, şuna hissat etmediği için, şunun şu aytyan tözler için, anırda ola, halkı korkudu bildiler. Türmeler için yanak ýagdaýda haklayan. Men bir daha düşünmek Muhammed ağa. Halk çıkmasın diýip halky gorkudýar-da öýe toporjak bilen zahvat edýär. Onam emheme gurnot diýär. Ona bolýar. Öýdi bir kiçik topor bilen zahvat edýär. Bu dogry. Ýöne halk çykanda näme dogry? Sizi oda atýarlar. Hemme öz ýoldaşlaryny oda atdy. Satdymy satmadymy bilemok. Oda atdy, öýde daşyny getýär. Inni halk öňe çykyp başlata. Öňkü protestler bilen häzirki geçirilýän çäreler deň däl. Öň halk goşulanok hemme gizlin bir kiçik toporjak edilýär. Häzir halk biz açyk gurulýar, açyk edýär. Açyk videolar men ýürüte TikTok'tan alyp görýän. Bütün dünýä gördi. Näme gurulma edýär? Kimiň adyny aýtdyk, kimiň adyny berdik? Görkezýän zatlarymyz eýem TikTok'tu. Bu näme gurulma edýär? Hamana baralarını iş bitirenmişinde öyle bir tutuklarını bir uruklarını öyle şu bakana öyle ne çok bundan adamlar yolun başına atlar çok Türkiye'dekiler men bütün Avrupa'nın çevresinden öyle şu siyasetçi batar böyle hemen şu bir siyasetçi olmuş ne böyle şu takların için doğru oynayan koy işleyen adamlar Ine Ýewropada siyasetçi bolup neme gaçwatalga diýär. Bu habar ýok. Türkiýede Türkler häzir Ýewropada gaçwatalga bolýar. Ýa Türkiýede ýagda ýütkedi. Türkiýede 10 ýapyldy. Türkiýede ýanky ýörüýte adam haklaryny gurýan gurumlar ýapyldy. Onun aktivistler gitmeli boldy. Ýanky pravozashyta gitmeli boldy Türkiýeden. Näçe bonaýdan o? Elbetde aktivistler gitmeli. Olar gorýan adamlar giden bolsa aktivistler gitmeli bolýardy. Türkiýanyň ýagda ýütkedi. Türkmenistan protestler üçin näme? Umumy ýagda ýütkedi. Näçe şonaýdan o? Näçe ene Türkmenler protest kıldı, ene şondan Türkmenler kaçmalı oldu şuradan. Yok o Türkiye'nin içi duruşuna yükledi. Neme Murada? Murada. Ben de yankı bir una tutup bastıran ne yapıp onaydan o Türkiye'de adam hakları bolup başladı. Bir topar pravzajini kurumları yapıldı, dernekler yapıldı. Ön iyi şon pravzajit ediyen adamlar gitmeli oldu. Ne yapıp fon yükledi. Ne yapıp şunaydan o? Ben de Murada. Ve şula var bir yedek aktivistler gollamadılar. Eger şu at şula çala bir adam olsaydı adam öz şekline day bolýarlar mümkin men ýalňyş ýandyrmay diýip aktivistlerimiz gollanma bolsalar şulan toparanda hemmen birlikde gollanma bolsa bir topar aktivistler Türkiýeden Ýewropa Amerika getiren bolsa başgaça güýçli bolýardy. Gelen oğlanlar gora şolar ornaştırıp, şolar ruhlandırıp ettik, bizim hareketimiz neçe etti güýjalýar. Bir güýjalmagy bir da aňyrdan Berdi Muhammed çekinýärdi, bulara da atdyp bolmaýardy. Men eger bir zat diýjek bolsam, hala daşarda kıýgyryp otylar. Derro alyp gitýärler, derro ýerinde durýarlar. Falan etýär diýip Berdi Muhammed işaretini. Türkiýe döwleti çekinýärdi bizim aktivistlerimiz taşyrmany. Göne şu akmaklar
Şu akmaklar. Pozisiyaları hem öne çıkan adamlar özlerini değişik der olsa KGB'nin adamı falan deyip olan kellesine vurdur. Bu ne şularda? Şulardan Berdi Muhammed hayırlanıyor. Şu akmaklardan hayırlanıyor. Yoksa şu hem medat koymalı, aktivistler kollamalı. Şu at pul yönemalı, Avrupa'daki aktivistler ornaştılar yani. Koy hem görsün, göreşenine birden birdat olacak oldu, biz kollayabiliyor. Avrupa'larını ornaşıp biliyorlar. Avrupa'yı kalıyor. Okabiliyorlar, bilmal biliyorlar. Gelecekte Türkmenistan'a hizmet edip bilecek adamlar. Kadırları yasayatmış. Abla, Avrupa gelmeklerine Qabanyalı bizden başka adam gelemezsin Avrupa'da. Biz gaytem Türkmenistan'ı ütkeçecek olsa kadr yasamalı şu an. Avrupa'da öğrenip oka, bilmal, çotada yaşam olsa şolun Kur'an devletlerinin kemçiliğine mi öğreniyorlar, primus istifasına mı öğreniyorlar? Şola da gelip Türkmenistan'ı ütkeçip biliyor. Abla Qaban şolun getirmeyene, kaytem şoları özlerine düşman ediliyor. Doğru. Muhammed ağa, men bir zada düşünmedim de. Yine biz kimine boyunca bir 5-6 tane protest ettik. Ettim. Men özüm gidip yani bir topa devletler ettim. Nurcan apa häzirim etdi. Bular öz halat ediş komitesi bilen bir 2-3 gedek protest ettiler bu ola. Kimine onlar bilen oklar. O näme beýle aktivistler golasın. Şoň üçin bunun ýanyndan adamlar gidýär. Şoň üçin bular ýagdaýlar beýle. İzninizle näme diýär bu? Yo, näme için keminäni ot atdylar onu? Ola, celladın eline tavşyrdylar keminäni. Näme için? Jogap bersin onda kellesi bilen jogap. Ödem Türkiye'de bilýär hop aslında. Näme keminäni ýanyna çykyş etdirip hopa goýdy. Onu ýal bolsa. O celladın eline, ajdaranyň eline tavşyrdyňyz. O näme için tavşyrdyňyz? Bir direk gurrun etýärdi. Akmak nadan näme bir? Kellesi boş bir akmak adam. Öz milleti öz geleceği mana dedim. Buna hiç erip çıkılmıyor demek ya kaçırmıyor demek. Ondan şu yerde kimlerin adamların arasında ne farkın bardığını söylüyorum. Yurttaşlar ölçülerinde dökayın. Diyecek olan da... Doğru diýär, kimdirini inni yurttaşlar özüňi serden. Şu näme diýär, biz näme diýär, beýle aktivistler näme diýär, kim näme diýär? Özüňi şu çıkışan var ya, bula Berdi Muhammed'den beter bula gorkypdy. Hukumet bula aljak bolýardy. Otunlanam yalan sözler aýtýar. O ýogda begeninde hukumet halky çağırış etýär. Her ýerinden hukumet dürtük görýär, giýje ýatyrtmaýar, hukumete problema döretýär. Sen siyasi oyuncu boljak bolsaň, sen ola düşmanım. Sen meydança girdinmi? Sen her tarafından barlak gör. Şu nädir ýeňi bilýär. Kanuny ýollar bilen barlak dürtük gör. Ýöne bar özünden dargarny ondan ben akıllı adam ben hükümet düzeltip bilýän şu gidenine ondan gelir özümü düzeldir başka içmem gelmesin kim gelse de KGB'nin işgerdiyden şu adamla bolýar. Şu akmakla bolýar. Ondan hem halk gözenýär. Ola da etjegini işini etýär. Ben şonu ruhsat verme. Biz girdik meydança. Şunu ýenýär. Her näme giýje unnit ýatyrmaýar. Şu haramdadany giýje unnit ýatyrmaýar. Biz hiç utturmaýar. Biz hemişe utýar. Näme üçin? Sebebi ya halkı, hükümeti kanunçılığa mecbur etýär, ya da ayırýar. Eger kanunçılığa boyun bolmasa öz ömrüni nimet kiçeltýärler. Eger kanunçılığa boyun bolsa ýene halkymyza peýda. Ben halka yaraganlyam da. Halkı bir kanun yol bilen nimet diýem da. Ýöne hükümet üçin garşyna çare borjak bar. Bütün dünýäde bir agry etýär. Ol köp zady ýitirýär. Biz şu mekanizm görüş dünyada işleyer. Dünyanın tecrübesini görün. Hayfi yurtta bolupdur, hayfi yurtta bütün halkın ağını ütkedip bütün halkı bir saatte, bir vakti köçe çıkarıp revolüsiye bolan bolsun. Aýtdylar bir yerde barşy bolupdur diýip. Hayfi yurtta şonu ýana ötüş bolupdur. Onda näme üstüne siýasatçy bolupdur? Näme üstüne? Ya da garaşýanyň mı Amerika gelip Berdi Muhammed aýryp berer size bersin diýip. Onda sizem haramdady bolýar. Sizem bir ýerine hyzmat etmek bolýar.
Onunla demokratiyany absolutly düşünmendirdim. Onunla sen yurdu ütkedi bilmeyen. Yurdumuz baktıledi bilmeyen. Bokunu deyip oturma. Doğru. Yo, inni bir topor görüşýän bolsa, jogapkärçilik alyp, halkyň öňüne çykyp, halk bilen ýanky şu bir nimeleri edýän bolsa, tenim siýasatçy bolup, kömek edilmesen böwet bolup durmalar. Sebäbi biziň etjek zadymyz, biz prezident boljak bolamdyk, biz aýdýar. Birinji etap şulukysy aýyp açyk saýlaw etmeli. Açyk saýlaw gel, ine sen gel, Klimov gelsin, şu gelip bilýän gelsin, hatda Sapar Muradow gelsin, partiýasyny açdyn. Aysın. Utsun o. Ha o boldu şunda, demokratiya şu. Önkiyal olmaz. Şunun usta da önkiyal ettirmez. Önkiyal gurbaniyal ettirmez. Yani halk aktif ettirmiyor. Kakıtlanıyor. Murada yeni mezun yalan söyleyen ne değil. Bu da amatlı bizim ediyen işimiz. Yönü yankı parti nimeleri meçide varan adamı görüp korktu bul. Şurur tas aliyadi. Şurur alır o. Halkın önünden bulur yankı avrayını kaçırmalı da deyip hemen ediyen işini şurum et başladı. Klima yok. Klima da deyilecek. Şurada Burada Niyazı övüp, yalap, zat edip, öz eginleştiren satıp gören adam Abdülkuliyev'in yanında da şon etti. Hemme tutuldu gitti. Bu yankı özünü korap ay emhime kurno deyip. Ona sen mi olacaksın da emhime? Kim olacaksın? Sen içinde bağ bulunmalısın. Hemme tutulunmalısın. Senin kalınmalısın. Ona sen mi olacaksın da? Başka yok da. Sen logikan onun için. Bir de sana diyeyim yok. Hiç bir düşünemek şunu diyen adam. Şolor bir toporcuk olup yankı zahvat etseler doğru. Biz halk bolup etsek biz neye doğru? Biz halkı odat ya. Ben düşünemek şunu logikasına. Murada yine yalan söyleyen de adına edeyim. Senin programınız yok diye. Yalan söyleyen. Mehmet'in programın yok bu saytında du. Biz yerleri daykallara vermeliyim aytmadık mı? Biz sistem Türkmenistan'ın dolandırıcı sistemi adını ütketmeliyim aytmadık mı? O zaman yine de yalan söyleyen. O eline düşün. 2005 yıl Türkmenistan'ın içinde Politiski platforma Put Svoboda deyip ben Türkmenistan'ın içinde yığma geçirip yazdık, kabinet ministerine tavşırdım. Şunun eline du şun, şunun eline du. Ben getirip verdim, şunun eline du. Yine de diye dine bir ayttık diye. Yalan söyle. Hem mi? Ben Türkmenistan düyüp götür, üt götür. Türkmenistan yer halkın eline geçiyor. Dayhalın kıvoluyor. Biz hemen adaydı o diyor. Ne ayırlı bolmalığını. Abdiga dine biz ettik. Yalan söyleyen. Dine yalan söyleyen. Şol için şun yanak bir şunla soğuk yok. Bir çıkış edenle adaletli çıkış edeyim. Bir peydalı olsun halka deyip şuna maydana. Şuna mı sambuda edene. Ondan sonra yine de mescitlerden ya halkın milli prazniklerinden hemişe siyasetçiler. Şunu bir siyasi harekete vuruyor. İran'ın için öyle gördüm. Dün videosunu gördük. 1 milyondan kolay adam yığınandı. Bilyen ne için? Ön yığınanmayadı şu. Sebebi hadir siyasileşiyor. Şimdi Türkmenler biliyor. Eğer birleşmeseler, ulamaların yerine durmasalar, ulamaları hükümete satılıyor. Hükümetin tarafında durmalı oluyor. İran'da duruyorlar, taşılan isteklerini kollasın. Öyle İran'ın Buluçistan'ı ben Muğlevi'nkini hemişe koyuyan, aytyan. Muğlevi mescitlere İran'da duran adamla bolon için arkayın hükümete karşı gepliyor. Arkayın hükümetin Alparyan siyasetini kritik avad etkiye. Bütün halkım kollaya, bütün Buluç halkı kollaya İran'da durdu. Mescitlere de var. Her cuma namazında dolu. Hükümet şuna istat tiplene. Bir de bir şey etmeli. Ben eğer ulamaları, mescidin imamlarını kollamasak, İran'da durmasak, onu da hükümete satılıyor. Gidecek yeri yok. Şolun gepinden çıkmıyor. Yöne halk İran'da dursa, şon yanak münlerce, yüz münlerce adam İran'da namaz okusalar, o zaman olalı da ruhlanıyor. Olalı da ondan şu halkın önüne durup, haramlardan kitabı mescitte okumaya. Hiç olmanı şuna düşünmeli akmak. Şun sizde veder İran'da. İran'ın hükümeti sizde veder her yılın 13. günü önünden çıkayanlar adam önkü dep boyunca da İran'ın hükümeti şuna karşı. Yöne halk bilkatlayın git yerle şuna ne için? Öz protestlerini siyasileştiriyorlar. Bir görüşünde görk ediyorlar.
Barýarly o İran'ın öňkü şahat Onu da onu aýratýar bugün öder. İran boýunça aýratýar bugün öder. Ha o pasar gardyna ýygnan ýaldy. Şu ta hukumet gadançylyk ýok, onda da barýar. Bir öz başly siýasy hereketli. Şu akmakla şoňa düşünmek. Bular tejribe almalyk kalýan. Şoň üçin öňkü ýaly niýasyň ýa-ni parlamentde hyýal işlejek bolýar-da. Hemme zat tanış, hemme zat diňe özüniňki oraya bolmaly. Halkyň haky wa hemme zada istese dewlete geler, istese talib bolşur, istese soýun bolşur, goşulmany haky bar. Hiç bir aktivist ýa hiç bir adam hökman ýa-ni bir guruma bilen işlemeli, 3-4 guruma bilen bir wada işläp biler. Sebäbi häzirki döwürde bizim hemmemiziň maksadymyz bir diktatura. Şunu aýran soň, onsoň ýa-ni her Programmany da aýdýar. agitasiýa öz partiýalarda ýygnap, öz partiýasyny urup, ol ikinji görüş. Şoň üçin häzir halk hereketi, dewlet halk hereketi hemmen çagyrýar bir görüşe. O dewletten görüşde bütün halkyň görüşi. Şu bir aýyr, ondan soň her kim öz programmasyny ýerine ýetirmek üçin görüşsin. Bizim soýunmam çagyrýar, klymam çagyrýar, kerizmam her wagt çagyp tutup, boşunyň aýraly şuny. Hemmemiz baraly, hiç kimiň ýanky nemesi bolmady, gireli Türkmenistana. Şo ýerde ine saýlawga geçiriň ustaňyz ine siz edin hemme zady. Biz ferip durýar. Adım şol 20-21-nji ýyllarda ýani aýakdan başlan täze nesil üçünji nesil özüniň hakky koşun görüşmäge taýýardyr bakar. Bizden bulara ýetişibildigimizden orunlaryň çapdyryndan bildigimizden tejribemizi paýlaşyp bolan zatlara aýdyp berdik, bolman zatlara aýdyp berdik. Ine şo taýda halk ýönelik başlady, ine şo taýda biz Milli Halat Etiş Komitetinden döretdik. 12 adam döretdik. Ýa-ni separatistlerin hamlasyny golup başa gurman döretdik aşağı. Galan ýigitlerim, gyýlaram, ine şo gurman başyna ýygnanar, ýurdum, daşynaklar, ýurdum içindekiler. Ondan şo gurman adamlar, şo gurman içinde gorucu meclisine döretdik. Şo gün görýän adamlar, gorucu gorucu meclisine döretdik. Ama Milli Halat Etiş Komitetinden galan ýurdum içinde diýim. Bakor, ýyllarça ýa, müňlerçe onu diňe ýerler bilýär. Näme üçin? Biz şoraşy hökümetin ýygylmagynyň ýygylma hukumatyny aýrmak üçin orduny döredin de öýe etmeli işleňdi. Maslahatlaşyp öýe gowanyny şäherinde. Soňra täze Türkmenistanyň ýerli dolanmaşy geçilenler ine çataýda öýe gowanyny öýe şäherinde öýe etrafynda eýelip etmeli. Şo ýerler dolandyrmaly şey diýip ine adamlar aýdyp ýurdun içinde daşanyny ordular döretip başlady. Muny görmän hökümet garşylyk bilen adamlar oýdurar. Kimlerden anlayanı görüp otursanız o da hiç yerde yani siyasatta ya bir devlet işini görmedi adamlar indi. Ekran çıkıp öyle satı oturuyor ayın eğitmenle onu eylede bunlar beyde. Öyle aralarını bir gün birleşerek ikinci günün bir üstüne bokluk oturuyor. Halka ağını koyacağında ay bana hiç değilse ağlı bir olacak iş açacak adamı neyden anı. Yine Muhammed abi bu diye biz 20-nji 21-nji ýyllarda Halat Etiş Komiteti döretdik. Kimi halat etdiň? Biz döretmedik. Biz adam hakları üçin görüşdük. Dursultany, Pygamberdiňi, Allah berdiği gorap çıkardık. Türkmenistanyň içinden çıkardık türmeden. Daşynaky bir topar adamlar tutuldu, hemmen çıkardık. Bular kimi gorady? Bu onuklarymyz we beýişiklerimiz we Uruyal armiýaň baý bolsa, sen et protesti. Sen çıkar adamlar, biz ýygyňdan gideli. Näme gurun edýär? Bu yalan aýdyp öz bilýän diýen zatlarna. Bir üstüne payış vermeli diyeceğim de bacı. O ne yaptı bunlar iyiliğine düşmeli ya. Bunlar iş etmeli diyen düşünceğini uydurar halkın ağına. Şu gün içeri edip oturuyor. Ondan sonra bunlar aktivist diyen de katı verilmeli ya. Katı varsanız asmanı yere çakın. Edip oturuyor işiniz şu. Çıkın da ekranını koyun etme diye. Toplamadı. O halk affedersine beri mi oturuyor? Halkın sıktı. Yani edilen iş. Odan hiç açın görünmedi adamlar. Şu burnunda şehitleri şu yalan verildi. Hep şehitte yalan verildi. Yazık değil diye da kov bilen ne adam. Yalan anlaşıldı şeyle ya şeyle. Hiç yerde hiç görünmedik adamlar diye de elbette bir täze geldik. Elbette 2020-nji ýylda geldik. Biz 4 ýylda eden işimizi sizin 33 ýylda eden işinizden ummasyz köp. Ine men aýdyn şunu. Yo, Murad ağa, şahsyndan bulaydy. Bir nähilli tiýagatçy, ine sebäbi çıkış etken adam. Murad ağa, çıkış etdiği adamları düşündürecek diye. Gelen adamlara da öňür dedim, sen bar gumuljakdy. O nähilli akmakly. Bir de çıkış etdiği halk koşuluşdun, geldin, aktiv oldun, her gaýdy partiýa döretdin, demokratiýa nemeçe. Bu bolda gelen adam öňür dedim, bar git gumulJak. Ýoksa men elmokja diye. Bir de çağırıp gelsinler deyip. Bak partiye döret, başlık yol var diye. Men Niyazova hizmet ettim. Men Niyazova yallaklap, yani parlamentda Niyazova gollap, onu diktatorlukda ötürdüm. Ondan gelip daşarda işledim. Ondan bir topar adamlar tutturdum. Olar emheme bolup çıktı. Öz-özünü öldürüp, öz-özünü yani sattılar.
Barış Murat'tagy. Indi men halk kaldıryan gara diňe öz bar eken, başga adam hakam ýok eken. Indi şu wagt hukumetin içinde bir yerde halka koşulsak bolsa, yok gelme, seni öldürmeli, geleme diýär-de. Bir de çağırma. Yoksa da gelmeyin. Halk bol- Derdi Muhammed'e gerek mi gelmek şu diye. Awa, halk bolup üýüşüp edelin şunu goşulun siyasata goşulaymaly. Her bir adam siyasata goşulmaly, giýje uny siyasata pikir etmeli we gatdaryna işlemeli, pul gazanmaly. Ýöne jemgyýete goşulmaly diýip adamlar jemgyýeti goşturup jemgyýet ýasak gelip otyr. Bu bolsa sen öňünde bolun, ýok hasap der. Eýme, näme diýär bu? Ay Allah canım. Bile olur beyle beyle o bir ayda pasportunu çalışıp getirmeler kaldı. Beyle kısaydı yurda var hemen polisler aylığını mehmen yaptı bir prokuratura aylığını alacak. Yeni medyalar halkı orada salmak için o. Ne diye şu bayramçılıkta ayağını kellerini afyalıktan çıkın. O oğlanlar aköyünü kayıp çıkın. Ya zahide peşinden baydan atıp koyun. Binayı vurun böyle. Halka aköyünü ban değer yani. Ya Türkmen afyalıktan Türkmen gıyberini. Bu bolacak fatlar etmeliler. Bilmem ne için çıktılar yani. Yani İsviçreler yakasın şular da halka tepki verin. Biz bolsa da bir zat hödürlüýär. Biz bolsa da bir ýani aksy geçecek bolýar, halkdan işleşek bolýar. Bular hiç zat edenok öz sektorial ýapylylar, ministrini, prezidentini, meclisini hem adam saýlap bir Türkmenistan grup ýoly olam niýde belli däl. Ol bu Türkmenistan bolsa bizem baryn şöyle ýaşaly. Bizem alın. Gerekkä biz görüşmeýäler. Biz bolsa Meclis geçirdik de meclis geçirdik. Bir topor çäherler hödürläp, olar ýanky pikir alyşyp öňe gitjek bolýar. Bular bolsa ýok siz şonu edýäňiz diýip tanqid edýär. Men düşünem o. Bilen bolmuş ol. 20 ýyllar. Sonra da böyle kuramalarını öldürürler diye. Sonra buna gidilen iş yankı çok 22. yılda Türkmenistan'da kurbanlık ve vazifesinin oğluna peşkeş verdi. Şimdi buna da bir sayılı oğuşunu vermek için şu yurdun başına çıkarlar ya 20 yılda halkı bölüp başlar. Sonra geçibildiğinden öldürüne kandidat bakıldı. Hani? Ne diyeyim ben? Resmileşiyordu. Bu anlatıp geçildi diye ya geçilecek diye boş adamlar için nakı sayılı ya da atadan oğlu verilmeli vazifenin hamana yurdun başına adamları öldürüp atmasıptır diye. Bu ne ayı atmasıptır bunun öldürüyor? Näme diýär Muhammed ağa? Bu diýär zadyna näme? Biz Tikhanovskayaly daşyna status kazanmak üçin we bütün dünýä şular hiçtat, şular ses berilerine okşon suud etmek üçin ýürüýte içine gatnaşyp bilmän soň biz umum saýlaw geçirdik. Onam ýürüýte bir guruma tutunup, ýürüýte bir guruma gelibem şonu kontrol etdi, şu guruma bize bir podдержка beräýmedin diýip ýürüýte orta bir guruma boldy. Şoň bilen biz geçirdik. Bir topar adam sesler berdi. Bir topar gurwalyň, serdaryň, aktivistlerini, ýa-ni elektoratyny bu tarafa çekip ona ses berdirmedik gaýtyp. Biz suud etdik 4% ses aldy. 8% adamlar gatnaşdy. Biz bir topar hatlar ýazdyk. Biz suud etdik. Biz 72% ses aldyk. Soňky ikinji turda. O bolsa 18, ýa-ni 22% ses aldy diýip biz düşündirdik. Opozisiýa 300 köp ses aldy. Şular nelikvidni prezident diýär. Bolanok diýip bu bolsa näme diýär? Bütün dünýä bu. Şada bir gengdat näme burada? Näme Türkmenistan içinde saýlaw gatnaşdykmy? Ofitsialny bütün dünýäde şonu ýa-ni gollar ýaly. Ya işlenok bir daşyny alternatywny etdik. Ýürüýte bütün dünýä ülkede ýaly ine içinde goşulyp bilemdi o daşyny etmeli bolup status alıp finansiýany alıp opozisiýa paýlap görüşmek üçin etdik onu. Bolýa biz şonu etmeli ýöne oturup şonu elimiz nime edip. Utor gider bolly. Alternativa tava 10 tane kandidat var utor gider. Onu sen bize näme diýecek? Onu hiç ya indi kulak atay. Gellikärizem kandidat boldy da oňa da at diýene. Gellikärizem kandidat boldy. Ine oňa da at diýene. Atsyk boldy agent, ol boldy agentdi. Yo, ol agent däl, biz agent. Ine Gellikäriz, Türkmen Gellikäriz saýlaw programmasy 1-nji bölüm. Her bir raýat üçin $20,000. Öden prezident saýlawyny diýip görkezdi ýaşýardy. Yo, muny tanqid eden ok. Ya mun 7 milyardy var. Mun ýaryna ya. Bunu tanqid et bolnok ýertir mun kömek edip diyor. Yani pullarına nime edecek bol. Inni bul yani Gellikäriz zat diýen o Gellikäriz goşuldy. Gatgowy. Gatgowy berekella. Biz karşı dädi ya. Biz gaýnaşyp köp bolsa şoňa gowdyk. O daşyna opozisiýa bir topar kandidatlar var. Şular goý bermediler. Biz hatlar ýazyp hemme ýa-ni
döwletlerin hökümetlerine düşündürdük şonu. Gaýty biz şunu düşündürdük, şular ýanky diktatorlyk saýlawlar falsifikasiýa etdiler diýip. Gaýdyp OBSE'de Amerikan pasoly, Ýewropaň pasoly çykyp aýtdy. Мы не признаем эти выборы. У вас альтернативы не было diýip. Ine şu bizim işlerimiz şol. Bu bolsa şol ady, pozitiv ady, bize ýanky yapıp ine siz nemeni içindäki diktaturany gollap ine nime edip şonu alternativ bar diýip görkezdi. Bu näme diýär? Bu düşünýärmi ki bu diýen zatlaryna? Yurdun daşını çok anladı. Türkmenistan'a geçirilen sayılar için yurdun daşını mesela Türkiye'de sayılı komisyonlar ya sayılı urnaları yaşıkla koyulmaz. Bir de ne o ya? Ben şöyle dedim. Tamam. Bugün de şimdi sonra kalkınca çıkıyor diyorlar yine. Bir elektron prezident sayılı koyalım dedi. Bir günde biz ikinci tur ettik birinciden. İkinciden bizde urna yok. Biz hem medat elektron ettik yani. San teknolojiyanın urnu. Bu näme diýär? Adam näme diýär? Habar barmy kabul geçen atlardan? Gece günü bir aylap biz çıkış ettik. Programmalar düşündürdük. Prezident programmasını düşündürdük. Biz yığınak geçirdik. Yığınakta biz lider sayladık. Kim dalaşgar bolmaly. On protokollaryny hemme dağıtlaryny men ýurtda videoda görkezdim. Ine Türkmen hökümetine uğradyan. Prezidentler pasolstag diýär. Prezidentler ýaknemek diýär. Registrasiýa etmediler. Bize şo gerekdi. Ine şoň etatynda biz YouTube'dan sylkasyny edip hatlar ýazyp düşündürdük. Hemme de adetlik prosedurany içtik. Bizler almadılar. Ine şol saýlary hasap etmediler. Biz suud etdik hem ýerde. Bu näme gurgun edýär? Türkmen halkı aslak insan hasabını oynatın bilen. Ben şu atlara hayran alayım. Yine şeydi ben. Buna çok kullanmalıyım. Onun vazifesini tasdiklenmemi. Şayet konulur ya da Ay Allah. Men diýene şunu dinle bilemok, köp dinler. Şunu çel dinlemok. Ýa birinji gerek dinleyen. Saňy berdim Muhammed ağa. Sen özüň dinle bir özüň jogap. Yo men dol dinledim. Men birinjiden dinledim. Bara urwany şuna göre bir siýasatçy diýsen bolýar. Bu diýen zat öz bilýän-ka. Bir tutorial logika ýa, muny ýanky ine MHM gurnudy 2000-nji ýylda biz badyk, ine olar gitdi, zat etdi, olar özlerini öldürdiler, olar nime etdiler, olar şol halk gorkuzdylar. A men hiç şart etmedim, ýöne men şoň için dedim. Ýöne bu MHM. Bu ýa sen beýledi ýa beýledi. Bırak bunu ne? Yoksa kalk, ben diyecek olandan tarif etme başladı. Yani şimdi diyeyim ya. Şu sayılı elinden de çok boş adamlar içinden. Halkının değerli şu Türkiye'ye yaşayan yürütlen. Burada 2 saat boldy. Ya şunun önünde bu taralı şu bölüm. Ben ne yapayım şurada ses vermeliler. Ne yapayım şurada sayılı uçaklar açılmak. Veya da ilatının 60 götürmeye yaşayan kayıtmalılar. Sen näme aýtmadın şonu? Sen näme oturdun agyzyňa sual näme oturdun, näme çykmadın? Sen biz ýa siýasatçy ýa biz senden ullal, kiçiler senim aýtmaly. Ho, biz ine şunu etdik. A sen näme etdin? Sen näme çykyş etdin şu saýlary prezident etmeli? Hökümetiňe protest etdinmi ýa hat ýazdynmy ýa çykyş edip näme protest etmegen bolana? Razreşeniyeti. Ha, oğlum bana doğru diyen oğlum. Diýmek sen ömrüňde protest etmezsin. Goýun molla otur diýär da, goýun molla otur bar eline oşa berin. Edilmedi. Dışarıda yurttaş var. Nerede? Şimdi edilmedi. Näme çip edilmedi? Ine soyun size soru berýär. Näme çip siz Şweýçada azat döwletde, Türkmenistana garşy döwletde şu ýaly urna ýok diýip hat ýazmadyňyz, çykyş etmediňiz, açyk efirde aýtmadyňyz, ýa-ni konsuluň öňüne barmadyňyz. Näme çip etmediňiz? Protest etmediňiz. Näme üçin o? Näme çip bizden hemme zady biz etmelimiş, sen hiç zat etmedin, biz tanqid etmelimiş. Senin bir ýala bizden senden näme artyk zadymyz bar? Sen bize ine ýaş çıkan adamlar diýen. Sen ulu siýasatçy. Niýazyň parlamentde niýazyň hemme ýerini ýalap ýören adam. Sen tejriben ula ho edämeli sen. Biz yani kurucu meclis, Milli Halatis Komitesi halkın anını şamı konup duracak. Şu da edilmeli kanun boyunca. Yok olur yine bir kandidat. Dur kanun boyunca diýär. A sen kanun boyunca başla. Sen meclis saýlanyňda halk gatnaşdymy? Yok. Sen bir ýaly saýlaw etdiňmi? Ofitsialny saýtda, Telegramda istenen adam gelip ses berer yok. Bizim habarymyz ýok. Bizim seslerimizi soruldyňmy sen? Biz bermek o ikinci soru ýöne sen umumy näme goýdyňmy? Yok. Sen prezidentiň saýladyň, ministriň saýladyň. Sen bir topar gurumlar saýladyň. Halkyň nimetini alman bir kiçik grupaň içinde ön kıyaly 2002-de ýaly bu grupa bilen herket diýen o sekta diýýär o. Näme gurum diýär? O kandidat
şahsın gözüne seyreden yad ettiler. Ama devlet tecrübesi. Bir gün bir idara bir stoluna oturmadık. Yurdun içine 10 adama çörek vermedik ardından. Gördük. Ene şu soruga men ýöne jogap bereyin. Men bizden olup Merkezi Aziýada 4 döwletiň konsultanty boldum hökümetin. Yani energetika boýunça ekspert. Bizim guramamyz, yani bizim holdingimiz elektroenergiýa, enerji resurs boýunça Merkezi Aziýada ul guramady. Bizi operator hökmünde 4 döwletler saklaýady. Hatda Türkmen döwleti hem bana VDP verdi, nimetde gel işledi sebebi. Şu ýerdäki ekspertlerden güýçlü işleýärdik. Inni men bir topor döwletleriň komissiýasynyň, yani provins komissiýa girýärdim. Gazakstanyňka, Kyrgyzstanyňka, Täjikstanyňka, Özbekstanyňka. Bular meni çekýärdiler. Men şolar bilen gidip ulu ýygnaklarda, yani döwletleriň arasyndaky ýygnaklarda meseleni çözülmezde bizden sorýardylar. Biz teklif edip bir topar variantlar düşünürýärdik. Biz bir ministr däl, ulu bir provins komissiýa bizi çağırýardylar. Käwagt biz çykyş edýärdik. Beýlik ministrler baş biz edýärdik. Näçe? Bu ýerde sen bir WDP'ni oturup korrupsiýa edip özüňi tanadan däl, sen bir uğurda ekspert hökmünde şoň çözgüdün bilýän, maniýetine düşünýän, şo ýerde çözgüt tap bilýän diýip kunärmen hökmünde bize adamlar. Ine şonu biz edip bilýär. Ine aýýan soýuny bar. Sen ömrüňde et görmek, biz etdik şonu. 7 ýyllap giýje günni, yani provins delegasiýa bilen nime edip biz bir topor orta diýen energetika ýykylan soň şu energetikany diketdik. Provinslar bilen, ministrler bilen giýje günni işläp, giýje günni şol bilen Gazakstanda rewolýusiýa etdik, energetik rewolýusiýa etdik. Kyrgyzstanda, Täjikstanda, Özbekstanda bir topor döwletleriň ministrlerine kömek etdik. Ministrler jaň edip haýyş edýärdi bize. Biz barıp çözgütlerini berýärdik, kömek edýärdik. Yani maslahatlar berýärdik, ekspertler, öz ekspertlerimiz şolary berýärdik kömek diýip. Sowet Soýuzy çağa, yani ýagynda bular diňe energetikany bilýär, başga adam bilenok. Döwletleriň aragatnaşygyny, kommersiýa, yani döwletleriň aragatnaşyk sistemany bilenok, diňe öz sistemalaryny bilýär. Hemme datlary öwretdik. Biz ýürüýti açyk bağlar vurduk, energetik bağlar vurduk. O yerde bir enerji sistemada öndürücüni aýratyn etdik. Transport edýäni aýratyn etdik. Şol energiýany alıp yerlerde halka satýany aýratyn etdik. 3 tane uğur böldük. Ve 3 tane uğurda biz bir topor revolüsiýon hereketleri etdik. Döwletlerde. Nämen gurrun edýär? Bir gezek stoluň başyna oturmaga aňarda dursun, stoluň başyna kin upravляt etdik biz. Nämen gurrun edýär? Näme etsegem? Bir tane prezidentiň bir ýerini ýalamadyk. Dastoyna durduk ve dastoyna işleşdik. Şondan bize hormat koýardylar. Ve bizim servisimiz her wagt her wagt bize pul tölenokdy. Köp zatlar muht etdik şeýle. Aziýany galdyralyp, Merkezi Aziýany Russiýaga gitdik, galdyralyp etdik. Bir toporda. Täzeden sazdama etdik. Kandidat edilýär. Bu taýdatyn aýrman bir adam geldi kärik. Halın hiç birisi yete yerde halkın önüne çıkıp yollasın. Inni atogrusy zakonno hökümet tarapyndan jenayda çağırıp suud edilen türmede oturan adamy bu geroy edip dur, galany hiç kimi bir köpük diýär. Onu sen düýpden sen edýän, ýani düýpden fundamental ýalňyşlykly goýarýan. Düşüne goýdýan şol atdyra. Özüm iksem niýasy gulluq eden adamlar. Eden adam näde? Näde bir prezident bolsa ben sonra da ýurtda şol oturan ben özüm şol. O çölde oyun makıp beren çopar, şolan o halkına gereklerini, malyny sözüne gereklerini eýerip gözü bilen garajakdy. Ýöne bu döwlet tejribesi birbirine ýok, adamlar näde döwleti dolanıp жаткан? Bu näme diýjek bolýar? Ya da prezidentin bir yerini yalap öwrenmeli kenin diýär. A Zelenski näme? Nädir geroy Zelenski? Näetdi? Russiýany ýykdy. Döwletini gorudy. Näl şul uruş gidip tuqa döwletde ulu raketalar öndürüp başladylar. Abarona güýçlüni gitdi. Täze tehnologiýa gitdi. Hem Russiýa hem Österiýa döwleti. Hem bütün dünýäde muny hormatyny Ukrainanyň öz hormatyny şeýle galdyrdy, sebäp gaçmady, dakansa durdy. Şo ýerde geldi Koreýa bir bolamasa eýem gaç giderdi. Nämen gurrun edýär bu?
Ya Amerikan prezidentlerini al. Näme Donald Trump öň prezident bolmy, ýa hökümet işledimi? Ya da Reagan näme aktyor bolmadymy? Näme prezident boldy? Näme gurrun edýär? Prezidentler diňe çymoňçy bolmaly, başga adam topulmaly dälip. Näme aýdýar? Näme biznesmenleriň arasynda, ýöne potroçylyň arasynda näme adam bolup bilmedimi prezident? Bolan näme? Ýiti adamlar bar, zeki adamlar bar. O bir ýürejegini aýtdy da diňe men bolmaly galaňyz hemmäňiz aýryň ýa agent ýa işe dogranlar. Terrorizm 7 milyardyny gördüm, kelleti gitdi. Gözüne ýa göz açanyna dolar turat görnýärmi? Indi şu terrorizm näme diýse şonu ýallaklap DBT topul, oňa topul diýse şul ýanky näme ýaly itiýal topul ýatyr. Ben sonra kimle diyordum aydın sonra. Yani şu rahatlarım, şu oyunun, şu bokun içine halkı soktular. İran'ın yemin diğer şu bütün dünyayı yayıldık değil mi? Bokun içine halkı näme soktuk? Halk zulmün içine yetmiyor. Biz onu çıkaracak koyacak. O ne? Bokun içine halkı soktuk. Näme diýär? Şöyle yani Murat Urbançı. Yani elektron partide gözatlarını yazan elektron partide yatışır. Versapar'ın yasan elektron prezident. Yani Versapar şunu sesleri verip hemme sesleri satın alıp yine Murat Urban prezident. A beýleki ses beren adamlar näme sen kimsi diýär? Bir topar adamlar agitasiýa Türkmenistanyň içinde, Türkiýede, bütün dünýäde bir topar sesler ýyňadyk giýje günü bir aýlap durman çykyş etdik. 3-4 kere gününe çykyş edýärdik. Programmaly düşünürip daha edip näme bu işler aýdamok Akversapar onu prezident. Akversapar eger orayal güýçli bolýan bolsa, onda näme bir Urbanlyň aýrmandyr. Näme Miyaz aýrmandyr. Onda näme sen o aýagyny ýalan orayal Akversapar prezident sen etbilýän bolsa. Näme urun edýän? Tamam mı? Sana ses veren 400 bin adam. Spiker mi kadın? Kim ses verdi? Niye de registrasyon şundan başlaydı? Murat var. Sen ayıp. Ben şahsiyetin yeteneğine hiç şahsiyetin. Sen ayıp. Hayranın ben halkın elektron prezidenti diye. Ayıp. Sen yani şu Türkmenistan kanunu boyunca birinciden şu tarzda üyelerini teklif etme hakkı hukukun var. Yok. Kanun. Ne şu soruna cevap verelim. Türkmenistanyň häzirki diktator konstitusiýasy boýunça daşörtde ýaşayan adamyň hiç gaýty kandidatura berbilen. Şoňkuňa eger biz şu konstitusiýa ymtylsak, biz hiç tat etbilmeýät ömür boýy. Häzir hem 2 ýyl hem 100 ýyl hem bu ýöne üýtgözüp Ödem. Bağlı konstitusiýa diýer. Ýok, ünfer. Indi biz her wagt aýdyp gelýär, 92-nji ýylyň konstitusiýasyna gaýdyp gelmeli. Enter diktator ýok wagty, ýaňy döwren konstitusiýasy, olam bir optimal konstitusiýa däl. Olam bir halkara Türkmenistanyň çekin konwensiýalaryna dogry jogap berenok, ýöne şondan başlamaly diýip aýdyp gelýär. Bu bolsa şu konstitusiýany aldyrýar. Oraya bolýan bolsa, onu näme geldirkeriz öz kandidaturyny berdi. Näme? Yo oğlan iş yok. Ya onun işi yok. Ya o 7 milyar dolar. Prezident barada kanun açtı oku. Şu tayda yazıldı. Kefinden 10 yıl özünlüksün dinle. Ani hepçip aydamok Serdar Berdimuhamedov 3 yıl Rusya'da yaşadı. Ondan sonra 2 yıl Şveycarya'da yaşadı. Eger de sen üniversiteden olsan iyi gider 15 yıl Türkmenistan'da yaşamalı adam prezident bolup biler. Ani hepçip ona aydamok. Ne hepçip biz şunu aytıp geçtik. Şunun hakkı yok prezident dalaşgar bolmany. Şonu tuğd edip hemme dünýäde gurumlar ýazdyk. Sen näçip şonu aýdam? Näçip imine Murat Urbanow aýdýan? Murat Urbanow prezident boldymy ýa näme? Näçip sen ýa hakyky görüşüň ýokdy, ýa bir goşmaça da görüşüp gördün. Ne onlar şeýle tutuldy. Onlar şu özünlüksün ýurdun içinde ýaşan we işlerinde özüň prezidentlik kandidat görkezdi. Ýa birinji punktda sen ýa boş ýer. Puş, sen oň goýuny da bakdylar. Ikincide, şoňra ursa berildi diýmezde sen ýa saýlaw komissiýasyna ýuz tutmaly. Saýlaw komissiýasy sana ursa Saýlaw komissiýasyna 100 tutuk ofitsialny hemme protokollaryny saýlaw komissiýasynyň ýa şertlerini biz öwrendik. Şu şertler boýunça biz jik dokumentlaryny edip iyi verdik. Onan Türkmenistanyny ýemelden uradyp bir ýerine peçat etdirip zyňdyrdyk poçtasyna. Oň daşyndan ofitsialny men videom materýalyň şo ýerde ýürüte görkezim ine Türkmenistanyň diýär. Ine de pasolstwa diýär. Sen hökman ýa-ki saýlaw komitetiне bermeli, sen pasolstwa berseň şu Türkmen döwlete berdiň bolýar. Şonuň borçy şol saýlaw uçastyny geçirmek. Özem 15 günüň günden verdik. Ýürüte. Giçe galamaly. Ýa soragyna ýetişjek bol. Yeni yalan aýdýar. berenler katnaşmak için şondan son adamları ýygyna şola goruny da adam alıp bilem Türkmenistanyň näçe adamlar edimi 100 000 adam şehirik edip adı familiýasy patlaty danlarla merkezi saýlaw komissiýasyna oşundy. Şu
Ol haçan da sen ýeki özüň bolsaň, partiýaň tarapyndan bolsaň, onda partiýaň tarapyndan içindäki ýygnaklaryň protokolaryny edip bilen. Biz partiýa tarapyndan gitdik. Döwlete halk herkediň tarapyndan gitdik. Bulaşdyrma, ol iki durly zat. Şonu edenden sonra sen täzede kandidat bol, 2 aýyň dowamında sen o şäher aýlan halk 2 ay berilmedi, 28 gün berildi. Saýlaw geçirmäni. Olam bir kanun näçe şunu aýdam. Näçe konstitusiýada minimum 30 gün bolmaly diýip ýazyldy. 28 günne şular saýlaw geçirdi. Näçe şunu aýdam. 2 aýyň gurun edýän. 2 ay ýok o ýerde. 2 ay kim taňy berýär? öz programmalarını düşünürmeli. Etçik işlemekmeli. 28 günne giýje günlük programmamyzy düşündürdük. Serdiň videolara 2020-den 22-nji ýylyň 10-njy fevralynyň 10-njy marta çeldi. Serdiň günne çykyşlar bardyr, günne programmalar düşündürilendir. Handalatly. Ýok. Oturan ýerde öýsap hareket bilen näçe çykyp durdy. Aýdýar ne kandidatymyz ýa-da Menem AKP aparady çilim çekem ýok. Portland Türkmen halkyny elektron prezidenti boldy. Bilen halk äsirlerden ayrılması dälinden metin. Yani şu aýdyp gutaryn şeýle mar var, men sana ýüzlenýän. Sen diktatura SSR ýykylyndy 90-njy ýylda başlady. Genel ýurdun içinde. Ulu bir nesetden, küçük bir nesetden o gururunu bulun vacipler, onun sonunda yurda varamız ayağını çıkarıp, niye işlersin, ne işlersin, ne kazandın, neyle karşılarsın, o da prokuraturanın işine değişti de yönetsin. O da hatta prokuraturu işledi yani. Bizi başsak olup her dahat ettiler. Bir yılla men aýtdym, ýalňyşmasam, näçe 100den gowrak komissiýa geldi. Bizi bağladılar. Eýlägem, hemmeler şu bağlap bolýan zat bolsa bağladılar. Öýdem her bağladan soň netije çykardylar. Periplata nalogu. Hökümet bize berdi. Şoň üçin bağlamak geregi ýok. Bağladam şu artda durundur. 92-nji ýylda Biz birinji gün biznesde däl. Biz gaty bilýär, näme üçin basylýar türkmen biznesmenler gaty tygşytlyk etdik. Her 6 aýda men ofitsialna baş nalogu salgıtuluğunu yüzlenip özüme komissiya ýa-da iýertirýärdim. Üstüne ulýardylar. Sen ýylar salgıtuluğundan gaçsa sen özüňe salgyt komissiýany gurýan. Ha o, ýöne şo meni halat etdi. 2005-nji ýylda şeýle şol döwletde şol diktator Niýazow hökümete barlygyny kabul edip ýaşanady. Sen 2005-nji ýyla çelli men Türkmenistanyň предприниматель şirketlerinin vice-prezidenti boldum. Yani şirket şerklerinin vice-prezidenti boldum. Предприниматель Türkmenistan. Şo ýerde biz bir näçe biznesmenleriň emlaklerini aldylar, plomb edip gittiler, zavodlaryny yapdylar, fabrikany yapdylar. Ýadyňyzda bolsa 93-den 98, 99, 2000-nji ýyla çelli bir topar biznesmen basyldy. Bir topar adam hökümetdäki adamlar basyldy. Bir toparyny hökümet. Giýje uny demedi. Biz bir topar hatlar ýazdyk, halkary gurumlar bilen duşdyk. Biz ministrler naýerz etdik. Bir topar programmalar düzdük. Ýürüýdi, pромышленный programmalarını düzdük Türkmenistanyň. Etip berdik Minusda. Minus näme diýdi? Prezidente göndürildi. Prezident näme diýdi? Hemme predprimatal ýygnarsam 0,007% bular salgyk tölýän eken. Bize gyzykdylar, bizini tiwalkan satyp özümiz ýap-ýap emmelerdi. Biz şonu düşündürdük, şu günü şeýle, ýöne biz şonu östürmeli. Salgytlar, ýa-ni predprimatal salgytlar 10-15% barmaly. Normalda 35% barmaly diýip düşündürdük. Tiwalykda oturmaz bütün ömrümiz diýip düşündürdük. Biz dinlemediler. Biz bir topar teklip edip Türkmenistan düýetjek bolup hereketler etdik. Ine onun için biri MHM, prokuratura gynady. Seriýaly Niýazow ýalap bir zaman aýal maşgala zorlap bir ýeriňizden atylyp gaçyp gitmedik mi? 2005-nji ýylda çykdym diýen öýseginde men şu taýda radylaşmadym. Radylaşmadyk bolsam, näme bilen radylaşmadym? Niýe eden çykyşym bar? Ýa sen işin sultary, ýa näme boldy? Aýdyp bardyk. Ýok o zatda. Bolýar. Çykdy 2005-nji ýylda. 13 ýyldan soň. 13 ýylda şu taýda Niýazow halky taýplap geldi. Görüňäp mundň halky ýa-da. Dinlemäpdiň jana radio edilýär. Ýüzlerçe muňluşa çykdy. Vay. Ulu hormatly Soyunov. Biz çykanmazda kaloşul çykdyk. Sen ýaly hemme adamlar alyp çykmadyk. O sen doğuňa çeldi getirdin. Bizden hemme adamlar elmeden aldylar. Kaloşul çykdyk.
Biz kaloşu gelip şurada bir de hiç kim kömek etmedi. 3 işte işlep başladım. Ben 3 işte işlep başladım. 3 işte işlep maşgalamı aldırdım, özüm aldım. Özüm gurtlu bolan soň görüş başladım. Şoňa çeldi men görüşmärine mümkinçiligim ýokdy. Yani men arkamda bir maşgala 4 san çağı vardı. Iýje onu işlemeli boldum. Onun okularyna hiç nimelerine, mekteplerine, eşiklerine hemmelerini men özüm eklemeli boldum. Sen özüň gelip bir gün işläp gören o daşarypdy. Gazanyp gören o şu sosialda oturuň ýördüň. Boş gürläp. Bir işläp biznes haldyk bildik. Bir işläp universitet tutarduk berdi. Bir işläp ikinci universitet tutarduk berdi. Bir işläp bir gruply bir sisteman öwrün gollap alıp Türkmenistanyň diktaturasyna garşy görüş başladyk. Ine tapawdy. Bir gelmem çördi. Nolan başlagam derece adamlyk. Fen nämetdim. İşlemedin, sosialda oturdun, orada araştın, aňyr edip araştın, oňa töhmet atdyň. Bar eden işin häzirim şonu etip gelýär. Näme gadan bildin Ýewropada? Nol. Ine tapawdymyz, bizim tapawdymyz. Biz biderek oturmadyk, birilerine oturmadyk. Men Şweýçardaky o ýaşla kömek edýärdim. Nurmamedowa, Şirhan ýatykda men kömek edýärdim şoňa. İşläbim. Guruşykly işläp öz aýlymdan pul berýärdim şoňa kömek edýärdim. Bar toýundan top gaýtdym şoňa. Elmeden eden edýärdik biz opozisiýa üçin. Ali onu etmedince. Indi 5-nji ýyl ýerliňden 2005-nji ýyl azat ýapdy Fransa döwleti. Bu taýda kimse elinden ýa-dilinden çekdi. Halkyň ağzyna alynaly. Näme üçin 2020-nji ýylda çelli niýe de oklap ýapdyň sen? Fransa haýdy kaşundy. Yani ýana aşundy. Ýene de 10 ýyl geçdi Fransa'da ta 20-nji ýylda çelli. Niýe de boldy? Näme üçin birden sen şu Türkiýede halkyň hereketi başlany. Ýerlinde ene bir orta ýöňüň başly bolup maýmyn ýaly ol ýa-da Kazakstan döwleti bar ýa-da bolsa problem. Ýa-da şonu gaýtalar otyndy. Ýönde ne figura bar, ne öz hereketiň bar, hiç ýerinde ýerinde toňa problem. Ýönde ýüzüňiz çarşaýlar. Indi Ablyazov bilen tapawdym näme? Ablyazow'un dokumenti ýok. Ablyazov berde bir topar suwutlar bar. Men Ablyazov ýaly hiç ýyl suwudum ýok. Arkamda hiç ýyl bir ikilik ýatan ýerim ýok. Men dokumentim bar. Men legalny, hemme zat legalny urkutdym. Dar berde Ýewropada legalny urkutdym. Indi Ablazowda näme tapawdym bar? Ine men görkezin Ablazowda näme tapawdym. Ablyazov oň döwleti başga, döwletiň problemasy başga, hökümeti başga, onun halkyň ýanky düşünjesi başga, onun halkyň mentaliteti başga. Sen onun edýän zatyny alyp berdi etsen hiç wagt ýüremez. Biz näme etdik? Biz halkymyz bilen işläp, Lewaply, Aşgabatly, Marly, Balkanly her vilayatyň adamlaryny ýygnap biz hereketler etdik. Egerde sen diýişiň ýaly Ablazowyň zadyny alyp eden bolsaň, onu sen hiç wagt hereket etmedin. 4 ýylda biz uly hereketler etdik. Sizin etbilmediği işinizi 33 ýylda biz 4 ýylda edendir şonu. Şoň üçin biz Ablazov bilen deňep, bu Ablazov bilen deňe, Ablazov bassalar ine munam häzir basýarlar. Emin Ablazowa näme dahlym bar? Ular bir Gazak raýaty. Men bir Türkmen raýaty. Ol öň hökümetde işlärne menem ýa-da prezident delegasiýa içinde bolandan o bilen duş gördük. Olam hökümet meşgulüne ýa-da bu problemalar çözdük boldy. Men oňdan biznes etdirmek, näme bu? Ýöne şoňadan dur sebäbi näçe? Bir hapada adam valla ola milyarder, ola ýaly men dostum milyarder bolmasa Türkmenistan çözüldü ya. Men aýdardym. Gaýrat etde ber, ondan san gaýtarar diýip. Alardım pulunu çözürdük Türkmenistany. Onu ýa sen diýişken bolýan. Ola bir. Ikinji, oň öz durmuşy bar. Men onu bir 20-30 ýyllap görmedim. Sen ýöne danıp ýatyrsyň, meni şoň danıp ýatyrsyň. Näçe DVK we DVT ýa-da bile gelýär. Biz DVT'ni gurmaka. Hemme zat men Aziýada öwrendim. Men bir gylgym bar, bir zada ýapyşsam, hemme zat öwrenip, zat edip, analiz edip bir nitije çykaryp görüşýän strategiski. Ýöne şu öwrenli bu ýa adny oglap, bu adny oglap edemok. DVT'ni uranda birinji günden bäri programma. Ýöne şeýlerde gelin DVT deniň dip ýörämok. Birinji günden programmamyz bar. Birinji günden bäri aktivistlerimiz düşündirip, zat edip, bizim revolüsyon eden zatlarımız bir telegramı açtık. DVT çağrını açtık. Biz adamlara telegramı gelip öz yankı gizliğin yerlerde öz
pikirlerini aýtmany mümkinçlik göretdik. Siz etmediňiz şonu. Telegram nämedigini bilen doktor. Bir topar adamlar biz ýanky açyk ýapyk çatlarda gürlemeni öwrütdik. Ýanky öz pikirini aýtmany mümkinçlik göretdik. Gürlemeni öwrütmedik, mümkinçlik göretdik. Näme şaýdan olatdy? Ýöne Ablyazov. Näme Ablyazov bir maşennik, ol nimemiş ýanky milliard oglapdyr, eýdipdir. Amen o milliardlar näme dahylym bar? Ol Gazagstana bankir boldy zat etdi. Wagtlary men Fransada gitdim. Näme meni ýöne baglap dursun. Men sen häzir Niyazowa baglama, sen şoňdan işlänem bolsaň, oň hem ýerini ýallaklaýanem bolsaň, parlamentden soň günni akşam gelip Niyazowa hemmeleri satýanem bolsaň, biz bilýäris ony. Men sen baglama Niyazowa. Näme sen meni ýanky DBK baglaýan. DBK eger men bolýan bolsam, näme şular meni öz telewiziýasyna çağırmadylar. Näme meni çykyş etmediler. Näme meni ýanky hemmerde öwmediler, zat etdiler, adman tutmadylar. Näme şular meni adman tutmadylar. Sen bir öz diýen zatyny özüň inanýarmy? Wapşe. Men diýene Muhammed aga, men bular dinlämem okşa, bular bir Şu bolonda näme? Ablyazov bilen Hawa Kazakstanda bir teatr ýerek etýär. Sen şo bilen bile işlendi näme diýär bar? Ýani Türkmen halka näme diýär bar? Diýýär men onu ýaly men ýanky dostum ba bolamaz. Çördüm men problemalar. Näme aýdym men? Pul bolýar hem ýerden häzir Türkmenistan problemasyny çözmek üçin. Hökümetlerden pul torýar. Näme şondan tormazmy? Aýdarym dabay gaýrat et. Türkmenistana nemet goşondan goş diýerdim men. Oňdan Ablyazov siz tanangy. Ol şahmatist, ol güýçli adam o. O seriýalyklar bilen gürlenmeýär, gürleşmeýär. Ol bir gaty bir gogun ýetämede gürleşmeden kontakta da girmez. Näme gürlen edýär? Şunu ben söyleyeyim. Näme hyzmatym var? Şimdi geldim sen o 20 ýyl edip bilen meni halk bilen dem oýandy. Halk bilen dem oýanan bolsa onu näme sen halkyň içinde de. Biz halkyň içinde däl, biz niýede biz häzir çykyş etdik ha o. Günne akşam çykyş etdik. Halky çağırtdyk. Merkeler, näme çärelerine barýar. Çäreler edýär, golýar, türmelerden çykarýar, da edýär. Näme biz halkyň içinde däl. Biz niýede? Ben ona ama hiç raporuna ben çıkıyan gidýän ýerde etdim. Näme şunu tükürümi ýutup ýana bir şöyle iýine edýär. Dur, men çykýan gidýän diýip haçan etdim. Men DBT bir ýapyşdykmy? Burgalyň bukurduğundan ýapyşdykmy? Da kansa gidýändir. Näme men halk bilen men Ukraina baryp adamlar bilen duguşup olur, kömek etjek bolup ýygnaklar geçip gidýän. Warşawa baryp şonu edýän. Baryn ýerde Amerika baryp şonu edýän. Näme şu halk bilen? Näme siz gidýän zok? Näme şu neçeli? Siz Ukraina gidip gidýän wagt gelýän, halk bilen duşan zok, ýygnaklar geçiren zok, onu YouTube'da görkezän zok. Näme siz Amerika gidýän zok? Näme bir ýaly ol bir de eýem onuň öňüne baryp biz çykyş edilmede indi bizden razışýanyňy soranyklar biz barsak DBT diýsek öňümizde ýanky baryň diýär. Gaýtyp ahrana berýär. Näme siz edýän zok şonu? Näme hökman ol görgüli näme wekillerini dedi Amerika. Näme siz öz wekillerini ýani Amerika baraňyz. Öz aktivistleriniz halk bilen bolan zok. Ine biz bolýar, biz ine şöyle ýürüse baryp aktivistler bilen duşup gaýdýar, halk bilen bolar. Siz näme baraňyz? Maňa diýen, näme sen halk bilen bolan. Men bolýar, ine düşündirdim. Öz pulumy gidýän, 4 ýylda näçelik bak geldim döwletlere. Siz näme edýän? Näçe adamlar bilen duşuşdum. Näçe adamlar hökümetler senata bak gelip Amerikan senatynyň ýanyna baryp aýdýan, Türkmenistana kömek soradym, ol maňa diýär, men näme Türkmenistana kömek etmeli? Näme biz ýanky Amerikan alykla çeşitleri Türkmenistana pulunu vermeli demokratik bolmak üçin. Häzir dünýäde 192 döwletden 45% döwletler demokratik galan demokratiýadan 55% döwletler. Näme biz Gazagstana kömek etmeliler? Näme Venezuela, Braziliýa, Afrika döwletleri kömek etmeli? Näme Türkmenistana kömek etmeli diýip menden soraýar senator. Menim aýtdym. Kim gelir şulardan siziň ýanyňyza? Hiç kim. Ine men gelenim üçin size sorak berem üçin onu gürlüde bolýa diýdi. Şu günden sen kontrol alas näme diýip men näme bardym diýen. Näme Fransada senata bak gürleşen. Näme Macron pamoşluklar bilen işleýän. Näme parlamentler bilen işleýän.
Näçip siz edem yok. Näçip diňe biz etmeli, biz edýär, biz tanqid edýär, hemme tanqid edýär. Dogry etmeli, gurun ýok. Ýöne tökmen atman. Boldy, tapawdy. Evet, erkine käkeleýär adamda. Diňe tanı görkezine berýär, sen şu lokma etmeli. Görkezine çygyp bilip otyp. Waq ağamjan, sen meni tanama. Men hatta tatamida man görkezime berip bolanok. Durmuşda aňyrda durum. Muhammed ağa bilýändir. Durmuşda aňyrda dursun. Kim bolaýsyn? Görkezime berip bilenok. Kakamam görkezime berip bilenok. Ýöne kakamy hormatlaýar. Diktatoryna aňyrda dursun. Kim bolsun? Man görkezime berip bilenok. Şuňa çelli. Özüm harazat edip, gara çöregiýin, suw atyryp ýeýin bolýan, men hiç kime bagly. Şuň maňa bagladymlar köp. Ýöne men hiç kime bagly. Siýasatymam, durmuşymam, maşgalamam, çağlarymam, işdäkilerem şoňa gürütdim. Şol çegen brada de hormat goýýar. Bagly bolmasak, ya Amerika, ya Ýewropa bagly bolup siz ýaly ýallaklap ýören bolsak, bize ýem pul alyp çöderdik Türkmenistan. Biz halka bagly. Halka näme diýse, halk pul berenok, zaşit halka gerekkä şol paka. Naş biz öz güýjümizi ýöremen. Öz pulumuzy goýup görüşýär. Sen näçip öz puluny goýup görüşýäň? Sen işlem okuýardy. Sen hiç wagt işläp bir gazanyp bir der döküp bir gazanyp gören adam däl. Parlament dip bir topar parahorluk etdiň. Velayata geçip o ýerde seni Niýazow näme belledi. O ýerde bir topar haramlyk gaçyp gaýtdyň. Bizim özüňden deňime bidi. Ýöne bu ýalanyň ýygyny derip ýetdirdik. Ilkinji nowatda şu seni görläp çykyş eden ýaşa gurmany döreden adamlar bar. Ýani şola çykyp gitdiler sen gurmandy. Ýa sen şola koýup goýberdi. Sen bir komşu işleýän adam ýok. Bir depende kurator bar, bir ýanynda baýda göterýän. Bizden kim gitdi? Bizden ene Hıdyrov gitdi. Hıdyrov menden utanýar. Hıdyrov dewlete gelmäkä adamlar poh atyp, töhmet atyp, poh atyp, töhmet atyp diňe dünýäň ýanky poh atmakda çempionu boldy. Bize de gelip bir ýarym ýyl men çydadym şoňa. Bir ýarym ýyl men şonu köşüşdirip, ýyla söýgünni durup, o beýtme, o sana näme etdi, näçip sen söýýäň? Sen onu söýýäň, duro goýun sen zat dip şonu durup karar geldik. Inne söýgseň, sen gidýäň, ýa men gidýäň. Şeýt goýduk. O söýgen adamlar maňa jaň edip, olaram 6 aýlap köşüşdirip geldi. Olar ýaly adam gideni boldur. Brada, Ülkenin haýnady. şu günden soň näme etdik biz? Saýlawly geçirdik organizowany. Näme etdik? Biz 15 ýanwarda Türkmenistandan birinji gezek protest geçirdik. 2 ay Timur Serkerden ýatan ýere ýakty bolsun. Halk gahrymany. Şoň bilen adamlar galdyryp Gurban ýyl gaçyryp goýardyk Türkmenistandan. Siz etbilmediňiz şonu. Ondan soň näçe çärler geçirdik. Näçe merkeler, näçe protestler geçirdik. Ya devlete yıkıldım, ya devlete ösküdümdür. Devlete gelen adamlar häzir mek durumdur. Devletin güýçlü bolluğu häzir gaty güýçlüdür. Onu görlemäň beýlip, näçe adam işläp gitdi, ne bize lüboy adam giýip bilýär, lüboy adamam çykyp bilýär. Biz siz ýaly, wepaly, bize ýallaklamaly diýip olar ýaldat ýok bizde. Giden adam ölçüldün alýar, gelýär, hormat toýar. Gidýärmi? Hormat toýar. Hıdyrın gurrun edýän näler? Bize näçe pokatsa da. Bir topar ýalanda atdyraýtdy, men hemme zat etdim, zat diýip elinden hiç satgany ýok. Ne ýürgüň. Yo, Murada, Hıdyrov eden dadyny hormat goýmaly. Ýaman köp zatlar. Ýöne emosiýany taklap bilen onu aýtdyga maslahat berdik. Ýöne eden hyzmaty ýaman oly, akylly oglanam. Biz şolara da hormat goýmany öňürmeli. Şu ýurt şolan kam, şola da edebilýän dadyny etdi. Ýöne günakarlar senden hemmesi gitdi, men ýyky özüm aldym. Oho. Näme üçin şoňa begenmeli? Şu näme üçin begenmeli bir apaýsyn örekmen. Bir gitdi gaýtam gynalmaly, şu gaýtam kömek etmeli. O işleş bilýän adam bilen oňşok bolýarmyn. Siyasata näçe adam köp goşulsa, şonça ýeňiş. Şonça golda. Ýeňiş ýeňil bolar. Eger terkibin içinde de näçe konkurensiýa bolsa, şonça biz seçip taýlar. Eger ýene 2 tane kandidat bolsa, ikisinden birini taýlamaly. 10 tane bolsa, 10 tane varianty bar. Onu tapawdyny. Murada, men bir ýaňa gitmeli ädir ýapylýar ýok.
Sen gidiver men özüm atparam. Bolya. Sağ olun vatandaşlar. Şu birinci bölüm ne der? Seni gutorp gelýär. Bolya. Açayım mı? O zaman o Kanada'da oturan da hele bir. Yine 4 adam hangi prezident sana 400 bin adam seçmedi. Ne yapıyorsun şu adamla çıkış edemem. Ya sen çıkışına sana 400 bin adam hiç ondan yok adamla kamyon diyeyim. Ya gün adam. Oğlum yok ilan etti bunu. Murat Allah. Men düşünüreyim. Häzir Türkmenistan statistikasyny galdyrganda bizim efirlerimizde 50-60 bin adam görýän eken. Ofitsialna olar YouTube'a girip görüp bilýän dine daşyryp adamlar. Türkmenistan içinde köp adam görülýär. Tebe bizim efirlerimizi görmek gaty hoply. Komentar yazmak hoply. Näçe? Tebe biz sizi ýaly ýerde kaýdamyz. Biz görüşýär. Biz her gepimizde Gurbanyny tutsak etmeli. Biz Gurbanyny we Serdar Berdimuhammedow bilen garşy görüşýär. Bizim islenlik çykyşymyzy alaýyn. Islenlik çykyşymyz biz dine görüşüň guruluny diýär. Biz islenlik çykyşymyzda halka motivasiýa berýär we jemgyýetimizi östürýär. Ine tapawy. Şoň üçin bizim efirlerimizi açykdan görmek biz häzir patritselem emheme gurulmasy. Näçe? Men köp zat aýdyp biljekkä, ýöne emheme gurulmasy günaý diýär. Hiç kimden gorkam yok. DVT'den gorkýar. Näçe? Meýnamalar bar. Ofitsialny gurumy, şular hereke düýple diýär. Şo DVT'nin bir agzasy bizim 100 sany emhemelerden güýçli ine emheme aýdýar. Onsoň bular ofitsialny görmeli nokta. Görmeýän gowy näçe podstaw edilsin öňe. Men Türkmenistanyň içinde bakam, men daşynaky çykyş edýänleri şonuň informasiýalaryny peçat edip, ýani 200 sahypa peçat edip bir gün internet ýangyt başlaryna sumkamda bir ay oturdum. Lüboy wagt men bir melise sakda sumkam barada, içinde hemme opozisiýa ýanky materiallary. Ministersiýa da barýardym, oňa da barýardym, sumkamda da. Men özüm düşünýän şoň ýanky agyr ýanky hopludygyny. Şoň üçin biz näme günakarlary. Şonu ýaly. Ine biz meçide adamlar çykaran näçe adam bardy? Eger bizim 1000 san patbiççimiz 2000-3000 bolan bolsa, ona hiç men barmady. Bilýärmi? Ötün ýyl meçide baran adamyň sany öňkü ýyllardan 10 sagula burak ýokurlandy. Näme olar musulman boldum beýle? Ýanky meçide bar dirrew. Ýok. Olar öňe musulman. Ýöne meçide baran ynany nokdular, köpsi bardylar. Şu gerek. Şu ötün ýylkydan 2 hesse köp bardy. Bir topar aktivistler bilen biz guruluşýar. Türkmenistanyň içinde videolar okudýar, bagyr, dypçak, gökçe, göktöpeň etragyň kalkozlary, bu tarapy gämi, änew, ýaşlyk, ýani gowşut, mehinli, kaka, lewap, sakar, sayat, o taraplary, mara wapşe bir topar dostlarymyz bar, bir topar aktivistlerimiz bar. Ine mardak aktivist tutuldy. Dayhan partiýasyny dörden oglan. Näçe adamlar bar? Şol bolmadyk bolsa, näme başardyk biz? Başarmagyny bolmady. Ýöne biz daşymna görüşüp görkezýär, masal görkezýär, görüşmeli, protestler edýär. Bir ýanky spesnal üstümize getirip dakansar durýar. Soğukta, yağışta, emme hop bolsun durýandyr. Siz edemem bizim edýän zatlarmy. Halk ağla. Ne yapıp yol geçip bilecek ya. Niye varacak? Kışın yanımlı sanırfana çelip ya. Yetmediğini yerimizde. İnden çok 20. yıllar, 20. yıllar halkın hareketini basıp yatırdığını Türkiye'de aktif hareket. Adamlar da Biz beýle herkes basyp ýatyrdyk. Biz näme çykyşymyzda size garşy görüşdükmi? Näme biz basyp ýatyraly? Näme biz size ýanky sizin hereketinizi ýatyraly? Siz şeýle bir gowşa ekeniňiz, bizim hereketimiz güýçli gitdi bolýar, sizin aktivistleriniz bize geçipdiler. Şeýle bir gowşa ekeniňiz. Häzir bizim gowşak bolsak, bizden aktivistler talim, kagda, nurin, o bu normalmy? O bizim aktivistler diýmek ömür boy bizimki değil olur. Yani orada peçat koyulan o. Hakkı var. Gider, gelir. Düğüplü uğraştan yanında olur. Pikirler kovaystan yanında olur. Siz yanında hiç tat yok. Yapık sekta. Yapık bir kurum olur. Saylosu geçiren kurumumuz. Öz aramızı geçirir. Özümüz yani Türkmenistan'ın niyaz fiyali özümüz belirleyen adamlarımız. Saylo mu yok aslında? Saylo sözü bilen mi o?
Siz Yevropada integrasiya etkilen siz ne Yevropan demokratiyasını nime diýär? Siz wapşe demokratiya düşünýärmi? Haýsy bir guruma bilen gatnaşyp işlediniz? Dine hukuk koruyan gurumalar sizin ýa-ni akitme ýaly gatnaşyp ýörsiňiz. Näçip siz şol güneçeli Şweýçada partiýalar bilen hereket eden zok, gatnaşyp guran zok, parlament bilen zat bilen. Näçip sizi şu Şweýçada ýa-ni organlar tanýar? Eden zadyňyzy men aýtmaýyn häzir. Utonç onu aýtmam utonç. Näçip siz beýlik tarapdan tananoklar ine Şweýçada? Näçip meni Fransada tanýarlar? Macron'un ýa-ni aparat prezident tanýar, senatda tanýarlar, ministrlikde tanýarlar, barýan gün sonra berem. Men OBS'de ine ol Niyaz bilen nime, Gurbanly Berdimuhammed bilen tant edýän aýam bardy, Natalya Birdat diýip OBS'ň wekili. 7 tane hat ýazyp 13 tane tory goýdum. Jaň edip aýyrdyk şonu. Gaýdyp şoň ýa-ni proglid etmediň aýyrdyk şonu. Maskarasyny çykardyk. Biz bäýerde ine Fransaň ýolbaşçy, bir partiýaň ýolbaşçy, bütün velosiped nimen hem Ýewropaň hem bütün dünýäň federasiýasynyň başlygy Türkmenistanda şol çempionat geçmeli. Ýatyrdyk şonu. Näme Şweýçada eden bu şonu. Avletini kimin ýa gitdi adamda görüp oturup kalkıplar. Kimin ýa itekli ýa. Mana bunu çaldım ýa da bu ýa işlerim ýaşanam bejerke. Ardy wetip ýolda dolanır diýme. Bura gedip oturan işim bilen ýygylaram. Çar. Ağlamaň, berkice işleň halk ýanyňda barar. Berkçe işleň, berkçe işleň, ağlamaň. Ine Gurbanow DWT aktivistler wagtda zatdy. Ine ünferin, men size aýdýan, biz DWT çağırdyk. O ýerde Dulatan amady, DWT aktivisti, Serdar amady, Nur amady, hemme amady. Öýler gidip, ýa öýleri bu gurum açyp daha nimetdiler. Geldiler, gittiler. Yani biz olar topulmamış şoň üçin. Yani hem olar günäkärlermi şoň üçin. Ýok. Gaýtyp men özüm diýdim. Dursultan seni hem bir derejä aýtdyň, sen özüň bu hereket et bilýän TikTok'lar çykyp bilýän sen ýuwaşa gidiver diýdim. Hökman DWT'de bolmaly zat diýen ýok. Ine Abdullah partner, ine diýeriş partner. Näme diýerişim DWT aktivisti Abdullah da. Näme biz olar ömürlük bizim aramızda bolup bizi ýanymyzda bolmaly diýip talep edýärmi? Ýok. Hakyma dolu. Etsin. Bize näçe köp şurýaly, ýa-ni blogerler, aktivistler, gazdan aktivistler bolsa şonçuk biz näçe hereketler köp bolsa ýeňme alsa. Birinji etap ýeňmek, prezidentlik ýok birinji etap. Ýadymyzdan çykarmaň, ýeňmek. Ýoluş soýunup, men sizi düşündirýän, düşünmeden düşündirýän. Birinji etap diktator aýyrmak. Diktator aýyrmadan saýlaw geçirip bolmak. Ol bir iki goşmak iki ýaly, 4. İkinji etap saýlaw geçirden hemmeti ýermeli Türkmenistan, hemmeti. Hiç kim ýerlenmän siz ýaly ol baryp hemme ýa Türkmenistan basyp kyrjak bolýar. O ýaly ol akmak bolarmadan et bolmaly ony. Onu sanar hemmeti galar. On bir kellen ýokluk bol. Sivilizasyony hemme zat et bolýar. Näçe biz kanun bir ýarym Türkmenistan ýarym halkyny gyraly. Barýan şo ýerde Türkmenistan'a hereketlerini edýän partiýa açýan şu öňünde durjak bolsa aýt biz kömek edelim. Bizim gyýraly. Açýan, ýeňýän, alýan, mejlis bolýan, prezident bolýan, ministrliň taýyr, mejlisiň taýyr, halat edici komitetiň taýyr, mi 6 taýyr, mi 2 mi näme, ine emekmen taýyr. Bir topar gurumlar var. Näçe hereket edem o? Näçe biz hereket etsek bize topulýar. Anlamı çörek toplaýar. Bura bile işe yaratan adamlarda başka yapıp biraz çekin yapıp yüzüne çağırdım yazdım. Ben ne mi diyeyim onu? Yok, bunun gayet yok işini devam ettim. Çağırdım, ben ekleyin değil mi? Bakacağım ben. Ene bana uçurtunu koydular 20. yılda. Ene 25. yılda. Yankı yanvar ayı geldi böyle. Kaydılı da. Donald Trump sayılanını. Sonra yetmeden aydan 25. yılda çalışıyor. 20. yılda. Onun okulun ahırının 20. yılda çalışıyor. Niyazeten aktivist diye Türkiye'den akıtırım. Şolar kim sattı? Şolar kim şugulladı? Kim şolar tutturup uğrat taşıladı? Ya da aşağıda iyidinden marçını sonra etmediğine ben anlamıyorum. Şoların var mı şurada? Sen Kur'an Gürü'nün 45 kitabın altlarının gündeliğinden biri var. Yurda var. Yani halkına çıkarmayı tutarım. Yöne şu mana diyecek bolyan lazım. Yurtta şu. Dur. Sen biz sattık diyelim. Sen sultanın var mı? Biz egerde satýan bolsak, bu tarapdan biz Gurbanla garşy görüşýän bolsak, biz ona iki edege ýem hukuk görüpdik.
Şunu alyadık biz. İki biz bu taraftan satýat, bu taraftan hop döldüýät, bu taraftan oň ýanky tutup suud etjek bolýar. Sen logikaň ýerde. Kelleň işleýän bir diýen adam. Biz senýallär, biz düýünden başga adam, ganymyz, molekularymyz, ýa genimiz düýünden başga biz ýallaklak görendik. Biz mert durandyk. Hemme zat öz arkamız bilen gazandyk. Öz derimiz bilen gazandyk. Häzir men ine komandirovkadan urlýan. Gece onu işleme. Häzir ne efir gutordy, men gidip işlemeli. Erti iyiden açalım. Erti iyiden 9'da ofis açılýar, ofis bilen kommunikasiýada bolmaly. Şu ýaly biz işläp gelýär. 30 ýaşyndan bäri. Şoň üçin biz baran ýerimizde rezultat gazanýar. Sen näme diýen? Ýewropa gelip imsim oturýarsyň. O ýerde baryp aglaýan, bu ýerde baryp aglaýan, hiç rat edilen. Häzir aglap oturýarsyň. Elimden aktivistlary döwete aldy. Ertir o nurda kaldı diyorsun. Bir gün yeni bir aldı diyorsun. Sen herkesin kuvvet var. Biz koşulur gel. Biz özümüz geledik hareket bilen. Men öňüm aýtdym. Su iklimi var. Siz lider bolun. Görkezin ýol biz ýylyňyzdan ýöräli. Gelin. Näme diýdi? Ýok men bolmajak geldi. Su iklimi men ulu hormat toýan. Bolsa da erkek adam. Aýdýa edýä. O sen ýaly şu gün oň bilen ertir geldi karizm 7 milyar. Bir gün menem bir 10 milyar neme utsam hökümetden näme men ýanma geljekmi? Men näden almam? Sen ýyna diýorsun dunuksuz. Bu adamlary satyp şoň üstüne özüne gazanç edýär. Birak Şu gazanç hökmünde men aýdaýyn, ine men bir günne diňe bir firma, men hemmet aýdyp durmaýyn. Diňe bir firma bir günne häzir aýdaýyn sana. 5.000'den 10.000 euro çelli bir günne gazanýar. Bir günne. Eger men şu häzir siýasat bilen bolsam bir gün ýitirip nemetsem, men 5.000'den 10.000 dolar çelli, euro çelli gidejim alyp bilemok. Bilýän tapawy. Maňa jaňa dip 100.000, 200.000 dolar ýa ködürlerini hökümetiň adamlar men aýtdym, men 200.000 dolar bereyim, gaýdyp maňa jaňa etme şu soru boýunça diýip. Sen alardyň şonu. Alıp aktivistler aşk görüşendiňem. Alandyňam. Biz sen ýaly, sen deňime bizim ganymyzam deň däl, molekularymyz, düşünjämiz, pikirimiz, integrasiýamyz, mentalizmimiz biz deň däl. Siz ýallap, niýaz ýalap ýören şoň siýasatçy daşýurdy, gelip ýanky berde Ýewropany allap, pozitiv alyp, halka allap ýörsiňiz. Biz deňemem özüňiz. Hereket eden yok. Edin hereket. Görkezin siz şugulçy däldiňiz. Görkezin. Biz bir wagtda hem agent, bir wagtda hem gurbalyň çüýlap ýatyr, bir wagtda MHM'ni günnämen terroristler diýip gyýryp ýatyr. Bir kellen gelen olmuş olatdy. Bu logikanyň işleri açyk. hukuk gorucu şoň ýaly. Bir tuttum ýary soňra ýygynyň bardyk, türmede gördük, adwokat tuttuk, interwiu aldyk, daşary görmeklerden 10.000 dolar garant alýar. Buram mutka kelene hal. Siýasatçylar grant beren ok. Devlete halk hereketine grant beren ok. Diňe pravozashyta berilýär. Ine onan bilmeýän bolsaň, sen özüň sorak gör, biz sorak gördük, bize ýok diýdiler. Siýasatçy bugün şu tarapa bolup erti, bu tarapa pravozashyta her wagt pravozashyta. Onu nadёжный grantlar üçin. Bilmesen ine sana ýene de okuw bereň. Grantlar berilen ok. Böyle yaşam. Şu yazayı bilenim, bunu inni iyiden yettirdiler, 20 yıla geldi. Her onu maydık beri, ve ben bunu karşısında bir kâfesi var mı? Dokudum. Ine vatandaşlar yalançı soyunumun men ýanky siýasatyny size düşündirdim. Ine şu ýaly mun aýdýan siýasatyny ugur ýok. Bir zat diýse şu ýerde logika var, bir sözlümiň başy logikasy bir, ortasy başga, soňa başga. Netijede başga. Hiç ine şoň üçin şu ýaly adamyň ýanyna bir akylly bir görüş biljek adam üçmedi. Men ýanyňky aktivistlerine hormat toýan, ýöne alýarlar. Almaly. Şu ýaly 2 sany ýaşly bize baş bolmaly. Hakykatdan bize ýol görmeli, görüşmeli,
mertligi bilen, akyllygy bilen bular bolsa näme edip ýörür? Men bilemok. Şoň üçin men şol bilemok, görüp bilemok diýenim, ýüzlerini görüp bilýän. Ýöne eşitip bilemok, bular diýende bir idiotlar beýle görülmeýär. Şu ýalda atladan men asly başı dinläsim gelenok. Ýigrenýän adam ýallaklar we şuraya ýalançylar we şuraya siýasat edýän kişi diýip manipulasiýa edýänler. Ýigrenýän adam şu. Bir ýallaklap başada men ýerimi tutýandyr. Her wagt aýdýandyr, beýtme, ho, gaýra özüňi sakla. Bolmasa 50'den geçtik. Yani öwsürler kelläň uçuk diýär. Şeýle, hormatly watandaşlar, efira şun köpede çekdi. Ine şunun bilen biz BTD'li ikinci bölümden men aýra tinet beren sebebi ine şun pikirleri yanlış diýip men şonu suwd etjek. Näme? Şun edýän hereketleri ine soýunyň laytada edýän hereketi ýanaklaryny alýa, eglýä, wagtyny çekdirýä. Bir topar hökümetler, parlamentler mi iki kurya, mi iki kuryalı emheme kurulu kurup, ondan bize emheme diye, agent diye. Öyle şonun içinde gitmiyorlar. Näme şunu diye, aklını işledi ve diyem, ya yürüyte pulalı ve diyem, men bilecek olatlar. Biz hormatını koyuyat yönü, yani ediyen işinin pikirlerini biz tanqid ettik yalnızca. Görkezdik. Näme? Olam bir de töhmet atansoň biz durduk. Ýani şuň aýdýan zatlaryny tanqid edip düşündirdik. Yalanlar. Ine. Şunuň bilen biz efirimiz torýat, hormatly watandaşlar, wagtam köp egrenli. 2 saat 40 minut. Indik gepleşikleri hoş sag bolun. Durmak ýok. Biz dowam edýär görüşmedi. Gurbanly ol ortaňda işaret birigiz. Biz sen ýakaňdan tutup, guluňdan tutup türmeye basmasak yankı, tutsak edip, suud edip türmeye basmasak biz diýmeýäs. Şoň üçin, şu kune Türkmenistan zulmi, zalimi, halka zulm edýäni Gurbany Berdimuhammed. Şu adam gorkup, her zat eder, maşgalasyny getirir, gırar halky, yani gırmasa da günden güne gırmasa da aşla koyar, işle koyar, psikolojik bir şertler salar, hiç wyhydyň bolmady ýaly, hiç zat etbilmedi ýaly, nerdenim özüň rahat bolup galýar. Yani şoň üçin şu adam gitmeli. Berdimuhammedow Serdaram gitmeli, Gurbanyň gitmeli. Türkmenistan şulardan azat bolup, täsir geçip öz prezidentini saýlamaly. Kim saýlamaly? Halk saýlamaly. Kim halk saýlar? Kim halk saýlar? Bilemdik, ýöne halkyň saýlan adamyna biz hurmat goýaýmaly. Biz şonu primat etmeli. Eger saýlar açyk bolsa, eger mejnarod gurumlar gelip şonu tasdiklasa, biz hurmat goýaýmaly şoňa. Ýalňyşam bolsa, dogram bolsa, halkyň haky bar. Ene şoň. Onu näme? Şoň bilen efir oturýar, hemmeňize köp sag bolun. Görüşmeli, prosmotor köpeltmeli. Biz ýöýte nämäni aýyrdyk, ýani pul gazanmady ýaly aýyrdyk. Hemme zady. Şoň üçin paýlaşym efiri biz ondan gazanmaýat ýöne informasiýa ýaratyn. Like koyun, efir paýlaşyň, sylkylary paýlaşyň. Türkmen halkyny köp görmeli. Bizim görüşmedi ve şonuna goşular. Sağ olun.